Salam mehrman dogonlar, giýçäşi edýdiler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Oradalaryňyz kabul mübarek bolsun. Şu gün garaşylmadyk ýagdaýda bir gün efir edeliň diýdik. Aslında teklip dinleyijilerimizden, eginleşlerimizden geldi. Näme üçin? Biz bir näçe aýdan bäri ekrandan öňüne aýdyp gelýär. Bir näçe ýyldan bäri ekranyň öňünde de umumyň türkmenliň we halkara arenada aýdyp gelýär. Öňkü ugrulardan, köne ugru jümrelerden, köne maşeniklerden, kezaplardan, owulky jenaýatkarlardan şulaň hiç birinden ne oppozisiýa bolýar, şulardan ne halka peýda bolýar, şulardan äga boluň diýip aýdyp gelýär. Türkmenistanyň üstünde her ýyly oýun oýnalýar. Türkmenistany öz bähwidine ulanjak bolýan, Türkmenistanyň topragyny, türkmeniň namasyny hemmelerden baskylajak bolýan keseki güýçler şolaň oýunjagy, şol adamlardan äga boluň diýip aýdyp gelýär. Ine iň soňunda da şu aýdylan zatlar dogry çykdy. Dünkü biz efirimizde şular ýaly Türkmenistanda halk üçin näl, diňe öz bähwitleri üçin, ýani Türkmenistanyň häkimiýeti özü we öz adamlary bilen ele geçirmek üçin halk näme bolsa şo bolsun. Halk gyzyklandyranok ol adamlar. Ol adamlary diňe häkimiýet gyzyklandyrýar. Häkimiýeti ele geçirmek üçin şol adamlar çağırış etdiler. Gan nöküşüklü uruş bolar, içerki uruş häkimiýet üçin olam 20-30 güni geçmez idi. Bu toparam çağırış berdi, provokasiýa etdi, dad etdi. Kimin adresine, kime ýöneştaýda bir hakykat bar, olam bu türkmeniň bähwidine däl, mehrwan dogonlar. Hiç bir uruş halkyň bähwidine däl. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Diktator gitse bolýa, näme bolsa şo bolsun diýmek ýalňyş. Taýýarlyk görmeli. Taýýarlykdy hiç zat etmeliler. Taýýarlygym ýok, hiç adam ýok. Näme üçin alansanýa, näme üçin alжyranýa belli däl. Nire howlukya, kime howlukya, häkimiýeti kim aljak bolýar, kimden aljak bolýar, ýöne gan nöküp aljak bolýar. Şu mesele bilen balanşykly, şu gün habarçymyz Rozvay, şeýle-de grajdan aktivisti, Rozvay Türkmenim kanalynyň gün efirine çağırdyk. Rozvay, Dünya Türkmenleriniň Türkmenim kanalyna hoş geldin. Hoş gördük derler. Hoş gördük. Inni şol Türkmen halky 3 harp diýen kanalla ýöne samra oturan adam marada şu günkü şoň çykyşy bilen şoň ganly küçükli içerki uruşa çağırışı bilen bağlanşykly soraga geçmeden ogul Rozvay inhaten köp ýyldan bäri men bilşem ora 2009-njy ýyldan bäri sen halkara metbuat serişdeleri bilen işleşip gelýär. Azatlyk radiosy, Türkmenistanyň kronikasy we beýlekler bilen bilen. Ine soňky günlerde şu Haramdan kakasy aradan çykdy 18-nji aprelde. Ondan soň ýok öz reanimasiýada ýatyr, o taýda ýatyr, bu taýda ýatyr. Reanimasiýada ýatan bolsa özleri reanimasiýada ýatyr diýe prezident. Soňam prezident şeý diýip berdi. Bu öz aýdýan zatlaryny özleri ýalanlap otyrlar. Bu mene düşünemek Rozvay bir düşünürsene. Näme bolup geçýär Türkmenistanda? Sen habar çeşmeleň Türkmenistanyňky tanış bilişleň tasdiklaýarmy şu
aýdylýan gürrüňleri. Söz senler ozmaý. Döwlet men şular alarak düşündireýin özümiň alan maglumatymy we özümiň çeşmelerim bilen ara baglanşyp duran sebäpli olaryň maňa berdik maglumatlary şundan ibarat we biz bir çeşmemizden däl bir näçe çeşmelerimizden ara baglanşymyz bolan üçin. Birinciden şu prezidentin atasynyň ýoğulany şol Mälikulu Berdimuhammedow şo ýoğulany hakykatdan hem şowuny Türkmenistanyň hiçbir kuram, hiçbir hukuk we edarasy hiçbir näme muny Türkmenistanyň içerisindäki döwlet edara ýolbaşlaryny weýa yerli beýleki yerli häkimliklerini hiçbirini duýutmadylar. Hatda özleri de bu maglumat haçan yüze çykdy yerli resmi hem maglumat olarak Türkmenistanda şol Berdimuhammedowyň atasynyň ýok bolmasy Türkmenistan wagty bilen saat 8-de giýişlik şol Türkmenistanyň habar beriş serişdeleri bolan telewizyon kanallarında we hem Türkmenistanyň döwlet habar beriş nämesinde Altyn Asyr saytında şol resmi ýagdaýda maglumat edildi. Ýöne şo ýoğulun günü hakykatdan hem şu Türkmenistanyň içerisindäki hukuk goren edara we guramalar üçin adatdan daşary biraz halka azar bermemezlik üçin adatdan daşary bir çäre özleri üçin döwletiň içki howpsuzlygy üçin adatdan daşary çäre kabul edipdirler. Ol kabul edilen çäre de gündüz saat 1-de. Türkmenistanyň wagty bilen yerli saat Türkmenistanyň yerli wagty bilen saat 1-de şo kabul edildi. Şo kabul ediliş çäresinde Türkmenistanyň ähli hukuk goren edaralary her welaýatda adatdan daşary şoňky nowatda duran polis işgärlerinden daşary ardından 400 350 400 500 töwerek polis işgärleri adatdan daşary 8 saatdan şo ýerde nowat durmany tapşyrylypdyr. Bu tapşyrlygy da Türkmenistanyň şol häzirki içerki howpsuzlygy boýunça vice premier sekretary Çarmırat Amarowyň hut özü beripdir. Ondan daşary şol atasyny ämeli üçin diňe bir polis işgärleri polis işgärlerinden birlikde şolary gözekçilik edýän kurator höküminde welaýatyň şäher milli hem welaýat howpsuzlyk gullugynyň işgärleri şolary hökmany suratda gözekçilik hem kuratorçylyk edip durupdurlar. Bu çäre indi şu bazar günäçin dowam etjek. Yani hepdeniň birinji güni, öňümüzdäki hepdeniň birinji güni ýa-ni adat ýagdaýda adaty iş sagaty bilen hukuk edaralar adat iş saat bilen öz sanamelerini, iş günlerini dowam ettirjekler. Bu bir. İki, ýene bellemeli zat Berdimuhammedow hem onuň maşgalasyny o zäherlediler diýdiler, bilmem o indem komada ýatyr diýdiler. Bir sürü bir topar ýalan maglumatlar artyk dogrusyny aýtsam bara halky umuman nämetmäge başlady da bular binjalyk etmäge başlady da. Bular mundan öňe ýadyňa düşýän bolsa Berdimuhammedow oğluny bir öldürdiler. Ondan öňe Berdimuhammedow oğluny ölmesinden öňe ondan ozalam şo Berdimuhammedow öz öldü diýip çykardylar. Ondan soň ejesi ele boldy diýdi. Bir yalan maglumatlar tasdiklap bilmeseňiz we tasdiklady bilmeseňiz halka yalan maglumat vermek näme gerek? Bu yalan maglumat bilen siz näme elde edinmek maksat edinýäňiz? O elbetde muny özleri düşünmese halkyň hiçbir nämese bölegem düşünüp bilen ok bulary. Bular diňe şol Berdimuhammedow anha gitti, ene ölýär, ene goýýar, ene beýle etdi diýe halky hüşkürüp, o halky şol hüşkürüp diýmek ýani öfkelendirip, o öjükdirip indi ýurdu içerisinde hiç salem edilmiyor. Men o edibilmejegini bilýän bulan. Eýem şu makalaçyn eden oýlarynyň basynyň hemmesi yalanlygy ortağa çykdy. Indi iň soňky çäresi näme? Bulardan indi oğlunyň ikisini bile komaga girdiler. Komada diýdiler. Ondan soňra ýene bir nämede diňledim. Näme diýerler? Bugün o kakasyny jaýlanç töreninde oğlu bilen näme elbetde gatnaşjaklar. Onun gatnaşýagam görünüp duran diýip bugün ýene bir dapanly itini özlerçe bir çykyş etdiler. Indi men düşünmedim. Düýnä komada diýip aýtdy bular. Komada olan adam näde bugün kakasynyň jaýlanç törenine gatnaşyp bilýär. Komadan turup gidip canlı robot al gidip
Ona barıp gatnaşyp da gelip ýene gaýtadan komamy girip bilýär bular. Veya maşgalasynyň Rozbay bağışla. Şul adamlar şeydi bir hili gaty täsin yalan sözläp oturlar on şular näme näme içjek. Bir adam şular ýalyky bir yalan sözläp halkyň öňünde tutuş dünýäň öňünde şeydip yalan sözläp yalan zatlar bilen maskara bolup ýüzi gyzarmaýan bolsa, namys etmeýän bolsa, wyjdany hiç ýyly boýunçalyk bolmaýan bolsa, bular näme ýitjek? Bolýar, ýitjänden geçdik. Bular adamlaryň materialy näme denke? Bular ýa binamys bolar ýaly. Buların materialy we materialyndaky bar bolan goşundylar. Döwlet mesela näme diýen yalançylykdan, utanmazçylykdan, binamysçylykdan ibarat olan bir cisimli maddalar bolýar-da, goşulan maddalar bir enjam ýasamak üçin de. Şolar ýaly bolan zat boldy bularyň edýäni içinde. Bizem şol aňyrda şol düýün şo maglumaty aslında biz ertir eşitdik. Hakykatdan eşitenimizde de biz şo mahal şonu şu Türkmenistan öz döwlet habar veriş nämesi gullukları şonu tasdiklaryna çelini biz şonu hiç bir nämede maglumat bermedik. Sebäbi näme üçin diýende tasdiklatmadan adamı bir öldü diýip bolan ýok döwletçän. Bak şöyle bir şeyle bir zat var. Haçan da adam koma gidibiler. Komada öleni o komada bihuş ýagdaýda yatan adam. Bihuş ýagdaýda yatan olsa näme boljak? Hani ölmedi çıktı diyelim. Hani prezident de ölen tozal öldürüpdiler. Ýaşap gören. Wejera bollara, tutuş dünýä maskara bollara. Prezidentin oğlunu öldürdüler, öldü diýdiler. Ene ýaşap gören. Bu yalan niýe çeldi? Bu yalanlar hakykatdan niýe çeldi? Bizim o taýdan soramyzda aýtdy ýa oğullar. Garajoglan niýe? Şu mukaddes aýda yalan ýaşyryk kirli oyun bolarmy diýe. Garajoglan. Bu olaň logikasynda ýok olar ýalda. Olaň kitabynda ýok. Bilýärmi? Mukaddeslik, arnamys, adamçylyk, adamkärçilik, päklik ýok. Bir gezek ýalňyşdyň, iki gezek ýalňyşdyň. Bolmada wara, bolmada. Bu halk inni sizin yüzüňize tükürsinmi? Ha? Ya da üstüňize nemesinmi? Bu uşuksunmi? Bolledin de hoğunni. Bu utanıňa. Hawar oldy. Düýün biz şo maglumaty bizem şo daşardan özümüz eşitenmek haly hakykatdan şo taýda oğullardan özümüze bizim bilen ara bağlanşykda olan oğullarla telefonlaşıp ara gatnaşyp gürleşerimizde şol atasy hakykatdan şol ýoğun näme düşende reanimasiýa. Rozay, bağışla, sözüň bolýan. Men şoňa jogap berjek. Teret. Dur diktator diýe. Siz bir ýeriniň arkasyndan konuşup oturmaýyň. Siz ne iş yapdyňyz diýe. Oğlu bilen sen öz ene dilini türkmençäni öwren. Senem şol çokunyan adamlaryň ýaly. Häzir Alihan Burmut. Çokunyan adamlaryň ýaly ene dilini bilenmi? Siz öz ene dilinizi bileňiz. Ene dilini bilmeýän türkmen halkyny düşünmeýär. Türkmen halkyny tanap bilmeýär. Siz ne türkmen? Oho, siz ne bir mescide degişli. Siz bir ne bir butkana degişli, ne sinagoga degişli. Siz hiç bir peygambere degişilläle. Siz hiç bir wyjdana degişilläle. Ondan gelip siz näme etdiňiz diýe. Nadan şunça edilen iş var. Şu ekranda görýän adamlar onlarça ýyldan beri iş et gören adamlar. Bilýän? Şu adamlary tana bilmeýän bolsaň, tana bilmedik bolsaň, şu wadaçyny iň elementarny, iň ýöneköýje maglumaty bilmeýän bolsaň, onda sen öz tugalediňe met bilýänler bolmaly sen.
Nadan hakyky. Ses az gelýär diye. Sesi aç. Häzir burmun. Gelýärmi sesim? Häzir. Şu taýda bir neme wady. Ha. Ine häzir. Alihan Alif Rodway sözüň agynda unutma. Dinleyijiler salam berenler wa aleykumesselam. Hoş geldiňiz, sag bolun. Taňary halkasyn gysgadyk şulara nemet geçeyin. Döwlet aga sen aýdyp oturan kärin günäsi ýok, olara habar berenlerde günä. Bolýa, olara habar berenlerde günä. Bu adamlar seljer bilen okmy? Eger bu adamlar hakikat bilen ýalany seljer bilmeýän bolsa, haram bilen halaly seljer bilmeýän bolsa, diýmek özüne nepi degmeýän, özüne peýdasy bolmaýan nadanlar bolar. Onuň bular nädip halkyň öňüne düşmeli, bular nädip halka kömek etmeli. Özüne peýdasy bolmaýan halka nädip peýdasy bolsun? Bolmaz awara, her aýdylýan gepi ekrana çykaryp oturmaly bilen zat ýok. Öz arasyny netsen gurruňy. Ýöne ekrana çykyp göjara bolup oturlar wara. Bir 5 şaýgadan ýalar şu YouTube'dan öllüler ho. Ine näme diýär? Garaj oglan. Kitabyň daşynda dollaryň suraty bar, gynan takda diýär. Ana. Pul üçin bu adamlar Hudaý taklanýar. Arslan Muradow materialy Hytaýdan gelen olaýmasa diýär. Rodway gowy nemeler bar ýa-da garaş. Ýanarda hiç kim halkyň ýanyna däl. Manýaklar öz bäkwidi üçin algat ber, gaty dogry. Ölüň manýaklar ölüň bolýarmy şu Ramazan aýyna utonun gulundan näl Allah'dan gorkun diye. Ömrün uzak bolsun ýanarda ana gaty gowy. Ýene häli bir neme wady. Rodway barmy? Ine ýanardan ýene bir gowur nemesi bar, kommentariýasy, tesbir bar. Uruş her ýerde uruşdur. Gowy bolmaz halk üçin. Dogry diýen diýe. Adamda taryhynyň hiç bir döwründe uruşdan halka peýda gelenok. Uruş hemişe baýlan, häkimetde gözü bolan, niýeti bolan adamlaryň bäkwidine bolup geldi. Uruşdan ejir çekýän halk, ýöneköy halky uruşyň içine çekip ýa-da tagtyň uğruna, tagyt üçin, häkimet üçin göreşip şu halka diktatordan beter eziýet çekdirseňiz, kynçylyk çekdirseňiz garangy aksyn. Bütün tohum tijiňize bara näletlesin şu halk. Tohum tijiňize tohumy ýarlasyn şu halkyň näleti, gargyşy. Yalandan doýmadyňyz, pullan doýmadyňyz. Özüňizi saglygyňyzy bejerdiň gidip gaýrat ediň bara. Şul adamlaň ruhy saglygy gowy däl şul adamlaň dip näçegede gaýtdyk. Ýene de utanman, şuwun kügün utanman. Ýene ýok tökmedat diýen biriniň arkasyndan gurruňy diýen hemmedat ortaçykda gan öküşükli uruş bolar diýe 20-30 günem geçmez diýe. Nadan bilen okýýsady. Türkmenistany uruşyň içine soksaňyz, Türkmenistanyna uruş başlatsaňyz 20-30 ýyldan bäri şonu durup bilmeýän. Sebäbi strategiki nokat. Türkmenistanyň strategik ýerleşýän ýerine serediň. Goňşularyna serediň nadanlar. Siziň puluňyz ba, hemme zadyňyz ba, durmuşyňyz hemme zadyňyz gowy. Size hiç ziyan yetenok. Ýöneköy halka ziyan etdi. Ýöneköy halky çürkeýäňiz. Ne bir Türkmen döwletiniň içine diýäňiz. Öz haram bäkwitliğiniz üçin. Erkek bolup aýdyň. Size näme wada berilýär beýdip halkyň bäkwidini basgylary, beýdip yalan sözleri, beýdip wujdansyzlyk ederýär. Size näme wada berdiler?
Beýtmäňe bara. Olara anne gepe düşünmeye, hakikata da düşünmeye. Şolara çokun yanlara men düşünem mok. Sandıklar nadanlar. Şolar hakimiyete gelse var size bir köpügen beren ok. Bar pulu öldür yut yaşalın. Bar baylığı. Siz häzirkiden beter bolýaňyz. Şu wagtky ýagdaýyňyzdan beter ýagdaýa düşýäňiz. Siz pikir etmeň. Men olaň kanallaryna hemişe laýyk koydum. Begendim. Onunla olaň tarapyny tutup başga adamlara, hakikata çağıryanlara söýgdim, zat etdim. Şoň üçin bular maňa kömek eder, wezipe berer. Bir zat hiç adam etmeýär, görürsüňiz. Görürsüň hiç adam etmeýär. Gaty ýalňyş ýaňyz. Gaty erwet ýalňyş ýaňyz. Öz dili bilen aýdyp otur. Baky näçe gede gaýtdy dedi. Bular grajdanlyk uruş üçin taýinlanýarlar. Türkmenistanyň içinde uruş turajak bolýarlar dedi. Näçe gede gaýtdylar. Ondan öňüm näme üçin İslam döwletiniň söwüşüjileri Alaytada Türkmenistan bilen Owganistanyň serhediniň arasyna ýerleşdirildi. Muny bilmeýän ýokma. Şu zatlaram bilip ýa-da eşitip bu ulokdan ýerde o ulokdan çykyp gitdi diýen. Size ertek aýtyp bermeliler onu. Onu siz ertekde ýaşaň. Hakykatda ýaşamaň. Sana da diýe pul beripdirler nawyarna diýe. Hawa özüň satlyk bolansoň hemme kişini satlyk duruy diýen. Künte hemme kişi küntü ýaly görünýär. Künte. Bulam şol gyýzlykly küntüler goşadyrnyň içinde Garajoglunyň aýdýan gyýzlykly küntüler diýenden. Bular köçe çykyp köçede geçen ok bulan haraýdy hiç ýerde geçen ok. Şoň üçin gelip şu taýda özüni reklam etjek bolýarlar. Onların geçen yeri var. Döwletçe. Onların geçen kanalı var. Rodaway. Şu ni galan yerimizden dowam edeli. Şu prezident yok komada reanimasiýada ýatyr, zäherlediler şeýle beýle hawa. Inesen resmi habarçy halkara neşriýat bilen üznüksiz ýagdaýda işleşip gelýär. Azatlıkta da işleştin, azatlıktan ayrılın yönü oňdaşyndan hem häzirem resmi ýagdaýda işleşip görürsün. Türkmenistandan Lüboy veremye istenlik görünüşde habar alıp bilýän adam. Şu aýdylýan görüňler dogrumy? 1, 2 şuň aňarsynda näme maksat bar? Birinjiden döwlet aýdylýan zadyň dogry däldigini men ýene 100% şu ýerden size tasdiklap berebiljek. Prezidentiň özü ýa maşgala agzasy we oğul hiç aýsy bular zäherlenen ýok. Komada da däl. Dogry indi bir näçe gün atşol atasynyň bir 7'si märekelerini geçirneçelini dogry döwlet işinden birazcık çetrakda durjaklar. Muny şol ýörükde döwlet prezident diýwaryndaky pres slujbalaryň nämelerine göre bizim şolara göre tasdiklap biljek. O aýda oturjaklar gerekli ýerlerini. Ýöne şol adam hiç hil komuda da däl. Ne oğlu ne özüň bir gün wagt geçer görersiňiz bir näçe günden ýene ortaga çykar. Ondan soň bularyň bu ýalanda ene şu ýerde ortada göz göre görtele durjak. Sebäbi häzir edi şu gece gündüz şunun atasynyň ýoğulundan peýdalanyp bular şu ýurduň içerisinde şeyler kan töküşükli hakimiyeti ele geçirmek için kan töküşükli bir cenayetli nämeni işi amala toparlanışykly cenayetli nämeni amala aşyrjak bolup oturýarlar. Bu da onlara başartmıyor. Eğer bundan son bunlar yine şu gidişine yine 15 yıl 10 yıl olsa bile bunlar o işi başarıp bilmeye. Bu bir. 2. Türkmenistan'ın hazır şu hükümeti o Türkmenistan hazır şu hükümeti şolar Rodaway bağışta sözüm olan başarıp bilmeye diyen bunların başarıp bilmeyeceği belli yöne bulan arkasında Türkmenistan'ı gana çaykamaktan pul kazanacaklar var. Behbit kazanacaklar var. Belli. Plan yurt diye ruhsat vermez diye Türkmenistan'da şolar ýazat bolmagyna diye. Şey diye. Pikir alışýar. Ondan men aýtdym. Ha o indi şol yurt diýdim. Sen diýen ýurduň diýdim. Ha o Türkmenistan'da uruş turulmagyna baky aýdan ýaly Libya'da we
Siriýede we beýlik ýerlerdäki ýaly häkimiýet çalyşy üçin uruş turulmaly. Şoňa diýe şo ýurt ruhsat bermez. Indi diýdim, sen şo öwýän, bil baglaýan ýurdun diýdim. Korrupsiýa barmy şo ýurtda diýdim. Gaty ösen. Şo ýurtda diýdim, pul bilen edip bolmajak zat barmy? Ýok. Indi diýdim, sen şo ruhsat bermez diýen ýurduňa Türkmenistana uruş turulan wagty Türkmenistan bilen galmaýa uruş. Regional uruş. O taýda Hytaý görünüp dur. Hytaý. Eýdip beýdip Hytaýa gol oýlamaly. Hytaýyň töwereginde ot ýakmaly. Esasy strategiýa şol. Burucunam Eýrana diýmeli. Şoň üçin globalny oýnalýan oýunlar bar muň içinde. Bakam geldi. Häzir bakyny aljak. Indi şular ýaly bolup durka bular ulanıp bilýärler. Tüýs inha şular ýaly adamlar gerek. Tüýs şular ýaly ýalançy pul üçin hemme zat etjek. Pul üçin günne 5 wagtyna däl, günne 5 wagtyna däl, 50, 500 wagtyna ummaljak adamlar inha şular. Şular bilen hemme zat edip bolýar. Şoň üçin şu ulu güýçlerim şular ýaly adamlar ýürüýte seçip şulary gollap finansiýerlik edip pul berip şulary şey edip gürledi otur. Alasamtyklar, nadanlar, adam tetelli, adam emeň diýen adam bolmayan mahluklarym bular gollap otyrlar. Çokuny otyrlar şulara. Bakyny alýan burmun. Baky. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Baky, hoş geldin. Hoş bulduk. Selamünaleyküm Rozbaya. Aleykümselam. Bakı pelvan näle ýagdaýlar? Ne bolacak onda? Baky, sana boş gurlaýa diýenlere. Sen Murat Gurbanowyň çuňun keçikişini gördüňmi? Ýok, ya indi uykudan kalktım diýsem bolacak. Şeýle. Men sana bir bölejik iýerdim. Gördüňmi şonu ýa görüp betişmediňmi? Onu gördüm onu. Ha. Şo näme many berýär şo taý? Aýdy otyram, men haçandan bäri diýip gelýän şo zady. Bu ýavaş-ýavaş halky öwretmene başladylar az. 20 gün sürer ha uruş. Ha. Bollumy? Başka garaýşyň ýokmy? Yok, hazırlıkça mihmaniýaly serede oturacak. Şeýlemi? Hı. Bolýa. Rozway dowam edonno. Myşmyşlar. Böyle devam edil devlet. Indi şol ýadyňa düşýän olsa men sana şularyň şu oýuny başlamanka 2020-nji ýylyň ahirlerinde ýadyňa düşýän olsa biz näme aýdyp edil şular ýaly döwlet şu 2020 maýyň içerilerinde diýdim bir oýun boljakdyr diýdim. Ýadyňa düşýärmi? Özüm bilýän şonu. O ýöne şu oýun haçan boljagyny tam bolarak diýdim. Dolu olarak dedim hani hiç kim tasdiklan yok. Olar özleren tasdiklarıyla yoklar dedim. Yöne dedim şu oyun bolacak dedim. Şu oyun hakikattan mı boldu şu? Onna saparsan çoň şu maýyň näçesi ele zat diýeni onna edil günme gün gabat gelmese de goloýlapdyr da şeýlemi? Edil şolar ya seret edil şu asıl işin başladı şu maýda başladı. Yine indi bular özleri şu maýy daskanal näme berdiler. Seret maýyň 28. Onna basym saparsan şu peýgamberlik mertebesine neme diýe göterilýär. Bular ýaly goloýlan bolsa. Indi şu Ondan da men geçenlerde bir zat gürrüň beripdim ben size. Saparykmyň we ruslara çalışýar diýip aýtdylar zat diýmedimmi? Işleýär diýip. O. Şu indi şonuň nemesi dälmi? Yo onna dur. Neferet. Baky. Orslara işleýän bolsa. Ýadyňa düşýän bolsa, meňem gatnaşmagymda
Türkmenogly, men Sapar Sanço, ondan o cücücük wada edýän. 4 bolup bir nemetdik, efir etdik. Şol efirde Murat Gurban Aşgabatda arkasynda Aşgabatyň deme reşotkosy var, demiri var, penjireň demiri. Ondan şol Facebook'tan Aşgabada gidenini gördü, elebeyle Orson etkerleri Aşgabada geldi, şolar ýaly gurrun ýaýratdylar. Özleri ýaýratdylar. Sanço ve komanda ýaýratdy şol näme üçin? Onu otayda Murat Gurbanova hak berýän sebäbi näile Facebook açan wagtyň hakykatdan ama onu istedik ýurdun, istedik şäherin goýsa bolýar Facebook birinji açan günü. Onu goýsa bolýar, onu prosto Saparykny ulandy. İşte Murat Gurbanov neme Aşgabat'a gidipdir zaten. Belki bilmedim indi otayda toşunu %100 diýip bir zat aýdyp biljek ya. Ýöne Facebook açan wagtyň şonuň orsa bolýar, özüň goýup bolýar şonu. Aşgabat Yok, goýup bolýar da şonna şolar orset bilen bilelikde dilluguşukda aýypladylar. Murat Gurbanowy. Orset bilen bile hereket edýär diýdiler. Eger Sançoň özü orset bilen hereket edýän bolsa, näme üçin Murat Gurbany orset bilen hereket etmekde aýyplasyn? Nemede bu adamları näile dikkatyny başga ýöne çekmek diýerler. Men pikirimde şonu ýabyp bilen. Erdoğan'ın, Türkiye'nin prezidenti Erdoğan'ın geňeşçisi Gyzylalma jemgyýetiniň Türk ýolbaşçylaryna çağırıp gürleşenine şonno aslında Murat Gurban bilen Sanço Saparyklym aslında ikisi bir proýektde bilelik, şol bir proýektiň tapawutly nemeleri, grupalary, toporlary. Ha? O şonu ýaldydy. Şey diýipdir da. Onu eger onu Saparyklym şonu aýtdy da Orset ruslar gollaýar Murat Gurbany, onu özünem ruslar gollaýar olar ýaly bolsa. Bolmanda näme? Indi iki sana atı yarışa koşan aysiyense şonu kazanacak diye ikisine hem yatıran bolyan da iddianın ikisine de koyan bolyan. Yine şonu yalı. Saparyklymy näme üçin Murat Gurbanow Aşgabat'a gitti. Aşgabatdan hadi zat diýip birimş orsetli işler diýip Murat Gurbanow yamalamasının sebebi Murat Gurbanow Saparyklym da çıkış edip dören döwründe özüne karşı özünden biraz yakın merak derecede ona karşı özüne çıkacak gelecek rakibi bilen oktu özünün karşıdaşını. Gördüğün ortada birden-bire Ahal welaýatynyň şol Göktepe Bäherden etrafy. Şol eýem şo ýerden bir rakip çıktı onun üçin karşıdaşı. Bul eýem o ýerde näme etdi? Hä diýdi. Saparyklym. Diýdi ki eýem ýene häkimet ahallaryň eline geçecek. Häkimet ýene ahallaryň eline geçecek. Birem şol Berdimuhammedyň öz nämesi, öz topragyny. Bul onu %100 anyklap bilmän üçin kimligini, näme üçin birden-bire orta atlap çykany bilmeden ýankyl Murat Gurbanow hüjüm etmeye başladı. Murat Gurbanow ol birden-birden çykmasynyň elbetde onuň bir sebäbi bar. Oňa bir ýeri sen pelanzat etdiýmesi olam özünden öz atylyp çykmady. Şu makala için olam susup durdy. Olu susup duran özen bilýär, gowy bilýär. Ýöne şol oňa da şu aňyrdan näme talimat ýani buyruk geleni üçin orta çykdy. Eger bardy geldi şular ýaly bir näme bolanda sen de çık ortada. O häkimet kimseň elinde näme etmesin, häkimet başga bir nämeň eline geçmesin diye onu ortaya hüşkürdiler. Ýöne onu hüşküren adamlar häzir şu Türkmenistan göz içinde vezipeli edarada organ işgal edarasında işlenen adamlar häzir şu taýda oturlar. Häzir oturlar. Şol adamlarym häzirkiniň ýanyndaky can penasynyň ýani gorak bölüminiň bile cana dostları şolar. Men aýdam yok. Sana ucunu verdim. Cana dostları. Rozvay Burmut. Düşündim. Rozvay Burmut.
Bakı. Aynen öyle ta. Sabır ya Allah deyip bir yaz ya. O Bakı kavatı. yalan gürlemesin koysun niye? Men yala gürler yalın şu tayda men hiç inlemem ettim. Näme diýen. Özüne oylap tapama wa boljak zatlary görülüp duran zatlary analizini çıkarıp koydum sizin öňüňize. Ine Ferhat, bulam şu 3 harp kanalın nadanlarından, yal yağlarından bulam Ferhat. Näme diye? Hele gurrun koysana kıyvatkeş hele yağlı olup. Siz Türkmenistan'a ganyny kuşup bolsun diýäňiz. Kim üçin? Öz bähwidi üçin häkimeti eýeljek adamlara. Ola adamlaryň kime hyzmat etjegi, Türkmenistany kime gul etjegi, Türkmenistany kime bakn etjegi belli däl. Şolar ýalaky haram niýetli adamlar inhasen gullukçusy. Senem şolardan. Pis çeker diýe. Suwun pesi diýe. Onda şuna näme jogap berjek? Hakykata hawa Şuna näme jogap berjek dekabr aýynyň 15'lerine 14'lerine bolmalyda kemine o nemede şu Kızılalma Derneği'nin ofisinde telefonda gürleşe Türkmence gürleşe özem kemine ansa Türkmence gürleşen değildir telefonda gürleşen de Türkiye'de Türkçe gürleşendir Türkmen bolsa da on gürleşen adamı Türkmenistanlı bolup bilýär. O taýdaki geçen diyalog şu Gurbangulu Berdimuhammedowy dekabr ayının 19'una 21 aralığında nemetmeli karoçı, zaharlanmalı, ölmeli zaten. Bu tayda o 19-21 aralığında ne oldu Niyaz'ın ölen gündermiş. Onu denk getirmeli zaten gürleşip diyalog geçti. Bunun da hazır kemine özü boyunu alman bilir. Yani onun gürleşen toşkasına çelli bilin yere ofisten çıkan yerde merdivenle aşağında gürleşti durup. Yani hiç kim yoktu kan hiç ne. Belki telefon dinleyen ya bolup bilir. Ona ne cevap vereceğinde böyle hemen yalan gürleyen bolsam kemine özüne de bir sorap görün. Men şun kemine özüne soranda cevap verip bilmedi. Güldü geçti boldu. Başka hissat diyen. Çünkü cevap verip bilmeye ona cevap verer yalı sildi nemesi yok da. Nereden öğrenenime nemetti o. Hayran kaldı o. Şok oldu. Şu tayda. İnizeret şu tayda İskender Sapar Bev diye o yanlış alcırap profil açan vakti yanlış yaptı. Diktatörü diye urşsuz ayırmalıya. Yönetim diye urşsuz diye urş kan nökmen diye haramdağı ayırıp bilmersiniz. Diktatörü ayırıp bilmersiniz. Urşsuz diye ol gitmez diye. İskender näçe gerek gaýtalak gelýär totuş ýaly. Haramdagy aýyrmak problema däl. Problemany çözen o. Bilýän? Esasy zat Türkmen halkyny has beter erwet durmuşda ýaşaçak bolýan Türkmenistany gulgyrna geçecek bolýan keseki güýçlüň biziň aramyzdaky gulgyrnaklary, oýnatgulary, oýunjoklary şolary täsirsiz ýagdaýa getirmese Berdimuhammedow diýilýäniň näme? Ina jany berýänam Allah, alýanam Allah. Ýok boldy diýerler ina. Çözülýän mesele, çözülen ok. Häkimet kimiň eline geçýär? Häkimet çalşygy halkyň bähwidinemi, dälmi? Esasy şul ähmiýetli. Sen ady belli ogurlara, jümrülere, maşenliklere, kezzaplara häkimet çalşygyna inanýanmy? Şunu inansaň, şolar hakykatdanam halkyň bähwidine sen şolaryň eline häkimeti gowşuryp berseň, şolar halkyň bähwidine bir iş eder diýäňizmi? Şu bir zat aýdynda döwlet, şu nämesine göre. Şimdi yani hazır sen özüňe bellek geçdiňde şul adamlara indi bularyň pikiri şulara inanýar-da. Şul adamlaryň özleri bir mahallar hazırki rejime kulluk eden adam, hazırki rejimi
avtoriter nämesin fundamentini guymany hemayet edip şolarla bile bir yoldan yören adam bular. Ozalkısından tut häzirkisine çelini. Ne için indi bular birden-bireden atlap çıktılar da hani ona karşı çıkmaya başladı. Eğer bular ya soğrağınız var eken soğrak beribilersiz hemmeniz. O probleme değil yani şu soğrağı şu öne atlap duran sizi içeri yani sizi odun içine itecek olup duran opozisyanın yolbaşçıları sizin başınızda duran şulardan soğrağınız yok mu siz? Siz şu dövrde şu tayda işlerinizde halkın behbidi üçün, halkın behbidi üçün kime işlediniz? Halka işlediniz mi? Ya rejime işlediniz mi? Kulluk ettiniz mi? Erkek. Rodvay ömrüňiz ok bolsun. Daş ettin, tuttun ıkçam yerinden. Daş ettin. Ya men haly daş etjek yerim kän. Ýöne men näme üçin dile getirem? Goý diýende halk eger 30 ýyllap biz häzir dogry 30 ýyllap eýem halk hemem 30 ýyl däl indi 28-29 ýyl oldu. Hemem şu zulmy görüp şu kynçylyklary görüp gözümüz açylsyn diye men şu makala çelin sesimi çıkarman gelip emma halk göz açylmandyr. Göz açylman belli bir kısmı. Halk diýende men bütün halk günäkarlam ýok. Sadece belli bir kısmının häli gözü açylman. Gözü açılmaptır. Yok, dinle. Gıygıryanlar, çıygıryanlar. Şerraylık edýänler. Bilýärmi? Orta çıkıp şerraylyk edýänler bara. Ana şolar düşün onu. Yönü inhater edin. Şul adamlar üçün inha şu ne siyasat özüne opozisiya diýdirjek bolýan aktivist toporlary biz halkyň adamy, halkyň aktivisti diýdirjek bolýanlara seredin. Umuman daşary ýurtdaky türkmenniň migrant türkmenniň sanyna seredin, şulaň sanyna seredin. Yüzde näçe göterim? Näçe prosent? Näçe prosent? Hakykatda düşünýän Hudaýa şükür türkmenler prosende uranmagyň şolaň prosendi düşünmeýänlerden köp ýöne olar dymy batýar. Şolaň dymy baturandan ýarsy gorkusundan ondan mundan dymy batýar. Beýleki ýarsam sähetli güne amatly pursada taýýar bolup garaşyp otýar. Taýýar bolup garaşyp otýar. Yankılaňa miýarsy garaşyp otýar. Şoň üçin Hudaýa şükür. Düşünýän köp ýöne şu orta çykyp gıygıryanlar bara, adamlaryň pikirini, aňyny bulaşdyrjak, pikirini ütgetjek bolýanlar. Demagogiýa edýänler, yalan propaganda ýaýradýanlar, manipulyasiýa edýänler. Ýene de şular biz aýdýas, türkmenler birkeje watandaşymyzdan mitirmäliip, şoň üçin biz janyk ýa hakykat düşünürjek bol. Bolmasa bary ýok 200-300 adamlar. Ýöne biz şoň üçin bir adamy halat edibilsek, özümizi bagtyar hasap etjek. Biz şoň aladasynda bir adamy şolaň içinden, şolara çokunýanlaryň arasyndan, şu gany öküşüklüge barýan adamlaryň arasyndan ýekejesini sogurup alyp halkyň tarapyna çekibilsek, halkyň bekbidine biziň armanymyz ýok. Rozway Devlet bak yine meşhurde yine bir zat sana apaçık suğul edip berin. Bunların hazır yani bundan bir näçe saat ozaldy yine men öz görüşümden men analiz edip berin. Yani şol Murat Gurbanow yine bir näme boýunça öz çykyş etýärdi. Bilemok bu adam hiç mi düşünmedik zadım şurada meni özümüm hakykatdan düşünülemok. Her yarım saata geçer geçmen eýem şu ýanky sosial medyada YouTube'da şu bolurusuz her gün ya ve her saatte bu materyal tapmak problemi kolay değil. Yöne yalan zatları hakikate öğürüp açacak kolay veren dili tutunu otuyor. Dili. Hiç Allah ona yol veren yok da Allah Teala yol veren yok. Şonda da şu ikisini bir yere getirip biriktirip düşündürecek kolay. Yani hazırım ben yanı dinledim. Yarım saat bundan olsa özümü işten gelende bir seyrettim. Yani sosyal medyada ne mi diye. Türkmenistan'ın şu hazırki edil şu prezidentin şu mahalki ýagdaýa düşeninden peýdalanıp indi bunu da oğlu hem özünü komada yatanlara sebäpli
siz de şu Türkmenistan hazırki vice primeri Çağrı Murat Amanov ve onun töwerendäki yerli ministerliklere yüzlenip dur hukuk koran edelerine. Siz de devleti de 2-3 ay bu adam de özünün fiziki sağlığı yetmezçiliği sebebiyle devletin de nemesin diye 2-3 ay diye cevapkarçılıksız koymalı değilsiniz diye de siz kanuna karşı hareket ediyorsunuz diye de. İkinci dönem diye siz şu adamın diye şu makale çelnemeden üçünde siz şunu hükmanı suratte de halkın tarafına geçip şunu siz tutsak edin diye. Seret tutsak edin diye. Şunu tutsak edin diye. Ondan sonra yankı yine seyredip kime tutsak edin diye. Berdi Muhammed oğlunu tutsak edin. Hem de diye vakitlerince tutsak edin. Ondan sonra diye hükümete taze gelecek. Hükümetin eline diye teslim edin. Cevapkarçılığını diye ol koz halkının da şol taze edin. Olur kim tutmalı Türkmenistan'la? Olur kim tutsak etmeli Türkmenistan'la? Öz adamları, usulun adamlar tutsak etmeli mi? Yok, bunların adamlar değil. Indi bu şol Türkmenistan hazırki vice premier hopsuzluk nämesi Çağrı Murat Amanov'a yüzden otur ve onun töwerendäkilere izinden ama de vakitlerince diye şunu de tutsak edip saklan de o hemen de onu 2-3 ayın içerisinde de taze gelecek hükümete. Yani taze gelecek hükümet kim? Sen mi? Veya senin toparın mı? Ya senin yanındakiler mı? Kim? Resmi yağdaydı kim? Ya yurttaşının bağışlarsınız Fransa'dan bilmem ya başka yerden bilmem ya Şvesya'dan ya bilmem Kanada'da mal verip oturtacaksınız. Kim o resmi yağdaydı var? Kim ona cevap verecek? Bütün hemmesine 100 tane en sonunda yankı son yapım sözü sonuna gel etti. Sonunda madde bu yüzlenmesi halka madde kim madde öz aydan özü düşünmesi hakiki benim düşünülmedim. Şu adamlarım diye adam Türkmenistan'ın yine indi onların üstüne geliyor. Eğer diye Türkmenistan'ın vice premier diye kanunu bozanız onu tutsak edin. Seyret. Türkmenistan prokuratörü kanunu bozansa onu da tutsak edin. Türkmenistan yararlı güçlerin içerisinde kanunu bozan varsa onu da tutsak edin. Kim tutsak etmeli bunları? Ben düşünmedim kim? Yöneke oturan halk mı var tutsak edecek onu? Kimdir? Kim tutsak etmeli? Eğer tutsak eden biri varsa aitsin bize mi baralı şu an kömek edeli? O tutsak etsin. Hükümetin içerisi dargattınız ya siz. Siz dövrünüzde dargattınız ya hükümeti. Şimdi gelip sadece özünüze akça kaşık şimdi onu mu karalap dursunuz? Bile kara kaşık siz bile. Hemmeniz bile. Edil göz önüne getirin ayağına giyilen çorabın ipliğini neyle söksen başını tapıp söksen şu iplik sökülüp eline gel oturar. Şu ipliğin içerisinde şolar var şu ipliğin içerisinde. Özünü hiç görkezeyen değildir görsen. Bundan bütün malumat veren de şular anha bize gelip kovuşan malumata göre bizim tasdiklatmamıza göre diye yalan geplep malumat veriyorlar. Indi bugünlük günde ne oldu? 2 günden ver sine diyen esasen düğün o ne diye biz resmi yağdaydı diye tasdikladık bilmedik diye gelip kovuşan tasdikladık resmi yağda tasdikladık bilmedik malumatımıza göre size diye Berdi Muhammed ve onun oğlunun o zehirlenip komada yatanı arada malumat veriyoruz diye. Eğer siz bu arada kimde kimin de size ellerinizde bu arada malumat var olsa bize getirmenizi xahiş ediyoruz. Yine seyret bize getirmenizi xahiş ediyoruz. Birinden eşittim deyip malumat alıp yalan malumatı yeni bu yerde öz siyasi propagandanızın içerisinde halkı inandıracak olup bunu oynayıp o size malumat verene mangarak yine eline teslim etmek. Bu nerede görülen zat? Ondan sonra bundan bir neçe gün şol yadına düşemesi Aşgabat'ta ya devletcan benim yalan görülecekler. Ben özümüm şu malumat veriş seriştesinde önden ahire iş yap yörensin. Ve hazırım şu devam edip yörensin. Benim salam alikimlerim bari şataydı. Benim soratın. Şu 2 oğlan tutulan vardı. 2 oğlanın adını familyasını verdi. Doğulan yıldaydı ne oğlan? Veya Aşgabat şehrin yaşayıcısı hova. Nerede yaşa şehrin içerisinde? Sen onları denememiş teknik kovsuzluk nemesine göre nemesine adres vermeyemiş. Sen adın familyasını ettin onda sen. Attın sen ad familyasını beyan ettin sen. Dünya önünde basın medyasının önünde beyan ettin. Şimdi sen suud et. Böyle siz hem materyalları hem malumatla almayı başarıyorsunuz. Bütün yani
Süleyman Pakirciň nämesinde de ýatan ýeri ýakty olsun. Tohum tiýiji bilen, maşgal agzalar bilen hemmesine gürleşmeyi başardyňyz. Ähli zat başarýaňyz. Şol iki oglanyň hany suraty? Bolý Adil familiýasyny aýtdyňyz. Doğulan ýylyna aýtmaň. Siz suratyny goýuňda bir suw dediňe, şonu bütün dünýä basın mediasy görsün, halk görsün. Hakykatdan şol iki oglanyň tutulany barada. Bir sözümü bitireyim. Şu iki oglanyň tutulany barada. Bulam ýok. Bugünlük günde. Bugün eýýäm, bugün habar ýöretýär. Nämemiş? Bugün şol iki oglan goýberilipmiş. Owa sagaman öňküsýaly maşgalasyna gowuşupmuş, aýlanyp ýörmüş häzir türkmen halkynyň içerisinde. Ya bu näme yalanlyk ya? Eger bular yalanlyk bar bolsa, eger şu yalandan bir zat almaly bolsa, edil şu häzirki näme? Şular alagaýmaly. Berdi Muhammedow şulara aslında bara medal vermesi gerek. Şuların şu edýän işine. Hakykatdan hem bermesi gerek. Yalançylykda, oğurçylykda, kezzapçylykda hawa. Näme de olsun şulara medal vermesi gerek. Hani siz halkara gurulmalarını yüzleme yazıp oturtdunuz, yüz tutup oturtdunuz. Türkmenistan'ın şeyle cenayete OBS'ye çıkacak. Birleşmiş Milletler kuramasına çıkacak diye durantınız. Näme boldu da birden-bire düğün. Berdi Muhammed'in atası ölen gününe kavatlar mı? Ya şu gün çıkacak gününe kavatlar mı? Sizin şu iki oğlanınızı koyverdi mi? Hova koyveriptir, näme diýipdir? Bar gideverin sen silsellik iş bitdiýene dowam edever işine diýip mi? Siz o arada da bir maglumatlaryňy goýuverin bolsa, halka açyklaňa bir bilsin halk. Sizin edýän işiniz şol bolsa, aýdan zadyňyz eger hakykatdan hem halkyň bähbidine eger siz näme diýen bolsaňyz, iş alyp barýan bolsaňyz şu halky şu rejimden, diktator rejimden gutaryp o asuda demokratik, erkin düşünjeli o bu durmuşa ýetirip bilýän bolsaňyz, o şoňa da ýetirip bilmäne sizin eliňizde we siýasy düşünjeniz bar bolsa, dilinizde veya diplomatik nämelere eýe bolup bilýän bolsaňyz, bu edýän işiňizden aýdýan zadyňyzyň hiç ikisini bir ýere bir getirip gören barmy muny? Ya bu hakykatdan hem döwlet dünýä öňünde men häzir özüm hem nämetde maskara boldu bular ya. Türkmenistan maskara boldu buların yüzünden. Yok, bilibet ya. Bu diýipdi şol, bulara berilen tawsyryk, buyruk şol. İmen şu, in sonku näme boldu da näme bolany näme? Pul berip oturýarlar. İnsan hakları kurumalarına, halkara kurumalarına saldırdı. Şimdi bulara saldırdı. Buların saldırmadı ki hiç kim kalmadı. Doğrusunu açsam hiç kim kalmadı. Bulara karşı çıkan biri varız. Hükümetin adamı bolya. Meheme bolya. Bilmem ona tarafa işleyen bolya. Bu neyle zat? Bu maskaraçılık. Niye çelini bulan ya da oturan maskaraçılığı? Ben şu tane şunu demeye çalıştım. Demek isteyen. Eğer şuların gepine inanıp şuların yolu bilen, yörecek bolan belli bir topar bar olsa ona hiç näme etmem. Koyun gitsin şu topşolan yolu bilen. Koy gitsin nerede näme etjek olsa etsin. Hadi bakalım etjek işi amala aşyam aşmayam. Häzir şu taýda bir soraw bar. Şu sorawy men bakydan sorajak. Soňam senden sorajak. Rozabaý. Ken uzawa çekdirmäliň şu nemäni efiri gaýrat ediň şoň üçin. Şeker Annaýewa diýip şu lakam ulanýan biri oglan ýa-da gyz bilenmek günä söz boýunna bolýa hemme zat düşnükli. Hemme zat düşnükli diýe. Inni siz bize adamlara näme maslahat berýäňiz? Dalşe, ýagny mundan soň näme etmeli diýe. Baky. Mama diýe bunu. Şu o biz gürleşip oturup bizden soraya. Sen hemme. O bizden soraya. Soraw saňa da degişli. Men akşamky diýişmeýäli. Men akşamky näme aýdışmaýaly. Hiç barmy içimizde normal hemmemiz bilen bile hareket edip bilecek. Mesela Türkiye şu genççisi näme diýdi? İçinizde lider bolup gelip bilecek adam, arkasında halkın durup bilecek adam bar bolsa getirip biz elimizden gelen kömek edecek diýmedi mi? Hani näme üçin Murat Kurbanov gelip kömek nemeden o? Eğer işinde çesni bolsa Türkiye gelip eline geleni sorap bilerdi şu taýda. En azından Türkiye'de mesela Türkmenistan vatandaşı köp. Şuları deport etme yurttaşına zat diýip gürleşip bilerdi. Ya da Saparıklınov näme üçin gelmedi? Saparıklınov zaten gelse de almayalar da.
Näme üçin gelmedi? Muhammed Duyacanı gelecekti, söz beripdi. Gelecektiydi. Özüm konsula baracaktıydı. Nerede? Men aýtjam şular başga maslahat beripler ýaly näil maslahat berseňem. Men misal berende mesela peygamberdi çıktı. Peygamberdi mi şu Türkmenistan'da tutuldu? Näme üçin çıktı tutuldu? Näme bolup bilermi şu halkın gözüni gorkuzmak üçin bolup bilermi şu tutuldu. Ondan soň goýurildi bar sen parti açsan açıver bilmem näme ediver zaty. Nerede o yazat mı var? Bulam näme boldu? Kimin işine yaraya? Berdi Muhammedov'un işine yaraya. Avrupa'dan ya da başka yurtlarda insan haklarından baskı yapılan vakti näme diye? Diktatorluk yok bizim ülkemizde. Yine gör parti var. Yurttaşında da parti var, yurt içinde de parti var. Demokratik ülke biz, demokratik yurt biz diye aytıp bilye. Olara näme diye? Bolyan da edip bileceği işimiz yok diye. Halkan berden gıyırı versin boğazını yırtıp. Turan Baýew, siz ýadamadyňyzmy Bakyň fantaziýasyny eşitmekden niýe? Baky häzir sana söz berjek burmut. Turan Baýew, Bakyň fantaziýasy däl. Bir zat gurrun edip oturan adamma ortada fakt var, video var, çıkış edip otur biri. Gan nökülsün, gan nöküşüklük 20-30 günü geçmez diye otur. Biz şun üçün gurrun edip otur, şunu gurrun edip otur. Hiç bir gan nöküşüklüğün halka peýdasy ýok diýip otur. Halk kösenýär ýene. Baýlar häkimiýet alýa geçjäk diýip oturdy. Ýene öňküýaly diktatorluk dowam edýär. Diňe hojoýun çalışýar. Gula hiç tatly bolanok. Gulun ýagyrnysyna yel çalanok. Biz şunu düşündirjek bolýar. Turan Baýew. 20-30 günlük gan döküşüklüğü olsa şo başlasa var ya 20-30 günder yıl sürüyor yıl. 20-30 günder 10 yıl sürer diýip aýtdym. Iň agram ilk 5 ýyly bolýar şonun. 20-30 yıl değil o tayda. O ilk başladı mı boldu o gan döküşüklük başlandı. Näme bolýar bilýärismi? Murat Kurbanov Amerikadan kömek soraya. Amerika'da, Avrupa'da kömek soraya. Bulam näme? Amerikan haktan alýar. Türkmenistana saldat dökmeme. O taydan Saparıklın Russiýadan kömek soraya. Bu näme bolýar? Russiýa saldat dökmeni näme bolýar? Haktan alýar. Näme bolýar bu tayda? Yurt paýlanşyga geçýär. Xitay orta çykýar. Xitay orta çıkmanın hakkı var diye o tayda menin neme var? Gaz satın alıp Türkmenistan'a 12 milyar 18 milyar dolar pul verdim ben. Men hakkım var deyip olam giyirip bilye. Men kontraktım var diye 2030'da çelle. Birinci kontrat şonu 6 yazırken bilem okuyorum. Bunlara näme diyecek? Bunlar fantazi mi? Birazcık düşünmeli. Bakay. Bağışla. Şu gıyızlıklı kunta cevap versene. Şu gıyızlıklı kunta cevap versene. Mun ýene bir ýerde şoňa men desper ýazan zady bar. Ona men häzir tapsam goýjak. Şoňa bir jogap bersene. Men Sizin pozisiýaňyz näme diýe? Hakykatyň tarapdary, hakyň tarapdary ýaly ogodan geplerden geçeli diýe. Konkretne pozisiýaňyz aýdyň diýe. Ogodan gepleri gitti Saparyklyň bilen Murat Kurbanov. Şuň lakamy bar, şuny ýazýanyň. Şuny ýazýan, şo gyýzlykly küntü topardan şu. Gitti Saparyklyň bilen Murat Kurbanov ýaman ogodan gürleýärler ýöne. Ýalany ýaman gowy gelişdirip gürleýärler bezep. Gitip olara sorasın. Hiç sin etdiniňizmi? Saparyklyň soňky videolarynda diňe puldan gürün gidýär. Diňe puldan başga zatdan gürün gitme. Öňkiler hem şonu ýaldy. Diňe 1 trilyon pul vardı bilmem ne. Geldi bulam indi çalmalı da şu taydan bir zatlar almalı özüne. Hisselerini doldurmalı. Murat Kurbanov'unki wagtda Türkiýe gelip bilýändir diye. Yo gelip bilýär. Men gelen okdyýam o. Gelip bilýär öňem aýtdym. Ýöne hökümet uğrundan dokumentany iş üçin gelip bilmeýär. Yüzü yok adamın. Berde de siz men aýtmak istemeýän de berde de näçe mafiyalar bilen o Allah Murat Rahim aýdan dogry mafiya nemesi diýdi şo Saparyklyň. Dogry aýdýar. Sebäbi berde de näçe mafiyalar bilen iş birligi edip giden adam o Saparyklyň diýen adamyňyz.
Berde Türkiye'de villasını mafyalara kaptıran adam. Adam adını tutmasan minnettar. Şoňa adyny tutma men kanalımda. Gayrat et. Ay, barlay. Bizim halkımız inde şunu aldı. Az bir zat insan gatı göre bar. Düşünmeyeler. Birisi odan gürledi mi şoň gepine gidiyorlar. Gitmeň. Men aýtdym hazır. Şu odan güllen Burmun seret. Burmun. Döwlet aga diýe aýyp etdiň diýe. Seret. Aýyp etdiň diýe. Kim aýyp etdi? Bu adamlar 94-nji ýyldan bäri bir hakikatyň hatyrasyna zähmet çekilip gelýär. Şunça gedek. Onam geçdik. Diňe Azatlyk radiosyna inhaşy görýän Rozwaýyň men Azatlyk radiosyna 7-8 ýyllar Istatdan daşary içinde däl. Halkyň problemalaryny gün tertibine getirip esasanam Türkiýedäki migrantlaryň problemalaryny. Nemede bar? Rüstemden başka bizim zenannamyzamma. Ne 7-8 ýyllap bütün problemalar gün tertibine getirdik. Öwran pasport meselesini 4 ýyllap ılgadyk pasport meselesiniň uğruna. Şu zatlaryň hemmesi edildi. Ine şu zatlary soňky 7-8 ýyly diýin. Men öňküleri hani bolýada. O hiç de etmedi hata. O şu soňky 7-8 ýylla edilen zatlarym bilmeýän bolsaňyz, bilesiňiz gelmeýän bolsa, soňam onam geçdik. Soňky bir ýylyň içinde biziň näme gurrun edýänimizi, biziň özümizi nähili alyp barýanymyzy, biziň sözümüz bilen hereketimiziň gawat gelip gelmeýänini, aýdýan zatlarymyzyň hakykat bolup belli bir möhlet soň orta çykýany görübilmeýän bolsaň, şunu düşünbilmeýän bolsaň, sana näme diýmeli? Şo gyýzlykly küntüleň agdy bilen gepleýän. Şolaň istiline ýazýan, şolaň sözüni gaýtalaýan. Sana näme diýmeli ondan? Ondan kim aýyp edýär? Sen aýyp edýärmi? Şu taýda Rozbaýa bir zat sorajak da. Rozbaýa bu 2015'te mi? O Lebap Türkmen Aba şäher hakimi mi? Näme özüni asyp nemetdi başlygy mı? Özüni asty diýip neme çykdy da şu Azatlykda da berildi şu habar bilýän bolsaňyz. Velayet hakimi mi, şäher hakimi mi? Velayet mi, şäher mi? Velayet bolaýmaly. Velayet bolmaly. Velayet hakimi. Oğlu 23 yaşında oğlu tutuldu. Maşinde 15 milyon dolar pul bilen zat deyip. Oğlu basıldı son 20 yıl. Şu havarınız varmış onunla? Ben velayet hakiminde özünü asy öldüren adam bar deyip eşitmedim ben hali. Bir şol 2015 özlemle bağlı. Yok. 2015 ya 2016 bolmaly da. Indi şurada gurrun berjek bolýanym. Hani şol adam nemeden de şonu azatlyga mesela men şonuň üçin azatlyga inanamok. Hökümete işleýär azatlyga. 15 milyon dolar bilen tutuldu. Yok neme korrupsiýadan zatdan o özüni asty adam nemetmedi neme milselere boyun eğmedi özünü tutturmamazy üçin özüni asyp öldürdü zat diýede. Onun asylyp özüni asana nerede bilýärler? Ol adam mesela men gowtan aýadym. Özünü asmaca adamlardan biri. Ol adam diktatora karşı nemeden adamlardan biri şol adam aslında. Türkiye'deki Türkmenlere oğlunu gowerýär ýakan işte 23 milyon dolar bolýar, 15 milyon dolar da. O da sen şol adam özüni asyp öldüren adam bolsa adyny familiýasyny aýp men eger şonu ta häzir men ýadyma düşse meni sana şonu der bilýän men aýtjak häzir. Sen aýt şonu näme gizleme gerek yok. Ölen öldü giden gitti. Kim bolýan? Yok adın familiýasyny bilemok. Men bir adamın üstü bilen görüşýärdim onu bilen. Bir oğlunun üstü bilen. Onu döwlet ağa gürün beripdim o oğlunun hakkında. Ana şol adam mesela diýjek bolýanym şu da şol adam mesela ýazdyna Gaýgysyz Atabaýew diýip biri ýazdy. Batyr Ergeşew özüni asyp öldürdi diýe. Velayet hakiminde Batyr Ergeşew diýip adam ýok.
şäher häkimligindem ýok. Şonu oňa da görsünler şonu. Belki Hakykat- velayatyň bir etrafynda bolmagy mümkindir. Şonu oňa da Yok, Türkmenabadyň özünde şu velayet bolaýmaly şu. Ala şu men diýjek bolýanym indi. Şäher häkim bar. Şäher häkimem şu döwürde şäher häkimem ul däldi. Rozbay Teret, hakikat gerek. 2015-nji ýylda men Lewapda işleýärdim diye. Men habarym Şu şo gurrun 2015'te boldu. Şu daje nemede boldu. 2015'te Lewapda neme Vazala yakın ças yandı bir sana. Liberty Arzala yakın ças otayda näme bardy? Kabminniye, Kabmin. bardy. Eresuf Kabminniye. Kabinet ministri. Kabinet ministri. Ana şu indi men diýjek bolýam şu da. Velayattan kabinet ministri çykdy. Türkmenabatdan Aşgabat'a gitdi. Yo, ulu wezipeli adam diýär. Döwlet hakykatan ulu wezipeli adam. Men diýjek bolýanym şu taýda şol adam mesela Türkiye'deki Türkmenlere pul uğradıp Kirov kolhozunyň başlygy öz nasıl öldürdü diye. yok Kirif kalkoz derler ulu wezipeli adamdı. Ondan sonra diyecek bolýanym şu mesela şol adam özü nasıl öldürdü diyelim ha. Özü nasıl öldüren bolsa. Mesela şol adam Oyunu duyundan. yok o gepi başka yana şey yapmam da. Yo, Burmut bakay. Men hiç tadı edem ok. Yönü inne şu faktlar orçatı çıksın ipnemettim de. Gayız Atabayev ýaňy şol maglumat beren soň şonu boynu duyundan ýen soň belki birini kakdyrýar näme diýe bilem ok. Borda ýany. Yok yok. Son şol mesela şol adam nemeden de Oğlu özü nasıl 23 diyelim. milyon dolar bilen tutuldu diye. Ova 23 milyon şonu aydı otila mene. Ya şu taýda 15 diýip çykar. Kabinet ministri Batır Eresuf diye. O kabinet ministri o Türkmenistan'da bunun döwründeki aýdypdyr. Türkmenistan ministri ka doğru. Ol doğru Lewapda häkimlikde değil ta o. Indi men yanlış aýdan bolup bilen hakimlikde diýip. Inni diňlen, Burmun. Seret Viktor Şef yaman gowurda da etdi. Bile näme diýe 2015-nji ýylda ölen adamdan niye? Gaty dogry. Bir sagada geçirdik. Şoň üçin inni konkretni gurrun edýäs. Jemleýäs. Kan uzawa çekdirmäli, jemläli. Grajdanlyk uruşy 20-30 gün dowam eder. Ondan soň häkimet çalışar. Häkimet çalışacak bolsaň, häkimeti aljak bolsaň, gan nökülmän bolanok diýe. Men pikirimi aýdyp men oturjak, siz jogap berin. Boýla garajy bolan, temadan daşlaşmalyň. Dogry aýdýar, çykmaň temadan. Men pikirim, eger bir işin içinde halkyň bähwidi bar bolsa, iliň müji, siliň müji, halk agdybirlikde hereket etse, ýagşa tarap yıkılsa halk, häkimeti halk keseke, haramzadalara, öňkü owru jümürlere, maşenliklere ýa-da Türkmenistanyň we şo regionyny öz haram bähwitleri bolan keseki imperialist basabalcı güýçlere hyzmat edýän daşary ýurtlardaky aktivist sumoklara, oppozisiýa sumoklara bermese, eger şolar aljak bolsa gan nökülýär. Haramzadalar aljak bolsa gan nökülýär. Dogry. Ýöne halal adamlar häkimeti el alanmagy gana gerek ýok. Tebigat bilen Allah Taala'nın gudraty güýji bilen garmoniýa bolmaly. Bular Allah'ın özüne bermediğini güç bilen, pulu bilen aljak bolýar. Şoň üçin hem gan nökülsün isleýärler, şoň üçin hem gan nökülçük isleýärler. Ine şoň üçin kim merer urşsuz nämesiz häkimeti diýär. Aho, sen güýç, halkyň güýjüni görse bara, balagyny doldurýar, balagyny. Ine siz aýdyň şoň bilen jemläliň. Aýt bak düşünjemi, dinleyin.
Yani men düşünceme yok yöne şunu zaharlanana inanam yok. Sevanem için. Şunu aydıp geçeyin de zaharlandı deyip inanıp oturanlara aytacak. Berdimuhammed böbrek operasyası geçirdi mi? Geçirdi. Yarım adam dermiş ol adam. Kesel adam özü. Şimdi şu adam zaharlanan adam sapa sağlama adam bilen böbrek ameliyatı ya da liboy bir operasya geçiren adam bilen organizm denk gelmeye. Zaharlandı mı davno ölmeli tondo. Zahar onu 6 ay garaşmaya kaçan nemet çekke deyip. Bir ikem maşkalası bilen zaharlanan bolsa bolcak zadaydım. Aşkabadın hemme yerinde hemme köçelerine vayyenliden saldatlar getirip dikerlerdi şotaya. Hiç ile ağaç yaprağı kıymıldamaz yalı edip koyuyorlardı şotayı. Ana ondan son bellisi bolardı şonu. Zahirlenen bolsa. Vurmayın açam ya zahirlendi. Zaten panikörlük oldu bana göre. Arslan Muradov gogur şu tayda vara juk deyip oturdu diyara şon etdi şu. Juk deyip oturdu diyara sözi. Ermenistan'ı misal getirip bolor diye. Diktator davasız, uruşsuz ayrıp bolya. Ine Kırgızistan'ın mara. Näçe de Kırgızistan'da hükümet çalıştı. Gan öküllüm uruş bollu mu? Kelläňizi işledin. Ýagşy niýetli adam hiç kimin ölümini islemeýär. Gan ökülsün islemeýär. Näme o Amerikan täzeden açmalymy? Inha halkyň ýöneköy wekilleri mysal getirip otur. Hemme zady gözüňize sokup görkezmelimi? Onu da düşüneňiz oňasyz. Parahatçylykly ýol bilen edip bolýar şonu. Yoksa devlet ağa şu haber çıkanda hiç sinettiyiz. Men näme için inanamam şu habere. Geçen yıl ondan öyküsü Akbel Safar näme deyipdi prezident öldü deyip haber çıkardı 1. Aprel'de. Bu haberim çıkanda yine 1. Aprel'de çıktı da şu haber. Sen halk bilen bir oyun oynap oturan ýaly bir zat bu bilýäsmi? Halk o munyalı içi kısanda can sıkıntısını gidirmek için näme diýerler? Dalga geçe diýerler. Ine şoň ýaly edip oturan ýaly bular özde oturup 1. Aprel'de koydular. Ama maşkalası bilen zaharlandı. Munyalı oldu. O oldu. Şoň üçin inanam okmaşma. Biram zaharlanan wagty. O sen ýöneki adam zaharlanan otaydy. Näme bolsa, hoço diktator bolsun, hoço gowa adam bolsun ya başga bir zat bolsun. Bir ýurdun prezidenti, bir ýurdun şu nemesi şu baş tutany bolan üçin otayda asmana kuş uçurtmazlar. Teret bakı. Ni täze türkmenlik bir ýazýar. Ýöneden ýöne kürsü berilýärmi diýe. Tolka grajdanski wayna. Ýöne diýe kürsü berilen oňa diýe. Kürsü aljak bolsaň, wezipe aljak bolsaň, tagtda, häkimetde wezipe aljak bolsaň, hökman niýe grajdan uruşy bolmaly. Ine özü aýtdy. Özü. Görýärmi? Halka esretli durmuş döretmek üçin uruşa gerek yok. Ýöne öz haran bekwidiň üçin häkimetiň buruçundan tutup şol gan nöküşüklük bilen wezipe allaly. Halky bizim edeli diýen adamlar üçin uruş gerek. Ýagşy niýet üçin uruş gerek gel. Halk hawa şu söz lazımda başlar. Ben cevap vereyim de yöne kürsü verilýärmi diye. Tolka grajdan söýüşi gerek diye. Bolya Berdimuhammedow kürsüye gelen döwründe Berdimuhammedow söýüşdir. Berdimuhammedow falan taraptarlar söýüş edip aldymy şu kürsüni? Ine şu taýda şunu bir misal alın. Söýüş edip aldymy? Ýok. Näde aldy? Kabinet ministrleriniň başlygydy. Şol döwürde hem saglyk saklaş ministriniňdi. Emma ne derecede ne herhalde sadece hıytırlık oyun oynap Niyazpın şol dövürdek yanındaki baş penakarını bilen bile bir saçakça çöre giyip dövründe nire gitse bile gidip şolun üstüyle şu kürsünü ele geçirip aldı. Yoksa o kürsü aslında ona Berdimuhammedow verilmeli kürsü değil ha. Atayf'a verilmeli kürsüdü. Atayf'ı ne için karalap çıkardılar? Sadece ve sadece Niyazpın ona şol sen özün oğlun için
başka birinin kızını alıp vermenin sebep sen onu millet parazlık ettin diye şol sözünün üstünden Atayfır yani Türkmenistan Meclisi'nin başlığını ortadan ayırıp onu barıp şol meclis nemesinde çıkar kovdu verdi Muhammed Edil Niyazi Piyalı. Özü şöyle de avtomatik özünden özü. İnha ben sizin prezidentiniz diye şonun tövrendeki baş penaları bile şu kürsünü ele geçirdi. Ama ele geçirenden sonra özünü kovucu edip oturttu. Bir neçe yılın içerisinde ne etti? Ondan kalan penakerlerin başlarını ne etti? İçeri aldı. Hoş. Ne oldu indi? Gör söveşsiz aldı. Meğer almak maksadı var olsa o maksadı var olsa almak varsın söveşsiz alsın. Hadi bakalım. Olar ya eğer siz siyasını hemen yukarı derecede özünüz bilen olsanız, gören olsanız. Bunların şu niyeti hazırki niyet hakikaten hem kan dökmek ve halkı birbirine etmek, birbirine düşman etmek. Bu Türkmenin tarihine şeyle bir kara leke oldu düşer. Huda saklasın. Bu leke 30 yılda halk ağzı bir olsa bulan kulağına durmuşa geçmeye. Şoň üçin geçen yok. Halkı uruş bilen öz arasında güýmemeli, uruşturmaly. Daşından aýlanmam gidip tagty eýelemeli. Ana. Uruş bolsa bular hiç hil taht kalmaya. Taht diýen bir zat kalmaya uruş bolanda. Türkmenistan galjanna habarymyz ýok. Baka bir söz bara, menki bolmasa diýe, gara ýerinki bolsun diýe. Şeýle bir söz bara. Eger diýe şol gyz diýe menki bolmajak bolsa diýe, gara ýerinki bolsun diýe. Inha bular şo niýetdäki adamlar. Eger men şo taýda häkimiýete baryp oturmasam, şo diýe gara ýerinki bolsun şo taý diýe. Hazam beter bolsun diýe. Şu yerde bir zadaydı. Bak başlangıç adınızı adı verecekler. Özüne gerek adam şu sözü alır. Şuların içerisinde biri Ozoşa Türkmenistan'da yaşayıp görendi. Vezifeli yerde vazife elindeken ulu baylığa, ulu mal baylığına iyi olan bir şahsın özü 350 min Amerikan dolarını şol dövrde öz işlendi 350 min Amerikan dolarını ahal velayetinin şol dövrde ahal velayetinin Milli Hopsuzluk Kulluğu ile bilelikte Türkmenistan'ın Merkezi Bankı'ndan devlet kursundan şu dolar alıp devlet kursundan alıp 350 min doları Orsya'da kaçırıyor. Milyon mu? 350 min. Bir gecede, bir saatin içerisinde oldu bu oyun. 350 milyonlar, 350 min. Ona bir firmanın 350 min üstüne... az pul mu bakay? 350 min. Neçinci yıl? Neçinci men yılını açsam olmuyor. Özler bilir. Yılını özler bilir otur. Benim açmama gerek yok. O kaçanda yüklenir. Yani şu vakti ben o yılını yüzüne açtım onun. Yılını aynem gerek olsa diye. Son şol dövrde, şol Niyazıp dövründe Niyazıp hemen bunu ne etti biliyor musun? Şol Aşgabat'ın milli o dövrde Muhammed Nazar'tı. Muhammed Nazar'ın üstüne bir yüklendi. Şol pulu şo giyece haysi firma haysi hemen üstüne ne edip aldı iş edecek deyip ne edip banktan çekilip alınan pul yarım saat yana izne gelmesine mecbur edildi. Ve şu dövrde ahal velayetinin Milli Hopsuzluk Kulluğu'nun nemesini işten aldılar. Niyazıp dövründe. Pul izine geldi, işten alındı. Abi bunun yanındaki en hazır ortada dolaşıp veren yalan gürlep veren biri. Yurttaşına kaçıp kutuldu. Ne mi diye? Biz Türkmenistan'da hem mezat ettik diye. O ne ettiniz? Ettiniz eden zadınız belli. Ama sizin halk için, halkın geleceği için şu dövür ne mi ettiniz? Yani en esası zat şu yerde. Şunu aydın o bu da adam korkun açık mı? Böyle şonda da düşecek halk izinize düşsün. Teret. Ruslan Muradov ýazýar. Sizlerem diye görüşün haramdan karşısına güçlü yeňsin. Sizler bu temadan daşlaşıp ýywata başladınız. Inni Teret olar görüşýämişin şu yalanlar bilen, provokasiyalar bilen, her türlü oyunlar bilen olonku görüş bolýar. Halka hakikaty düşündirmek, halka hakikaty çağırmagam gıйbat bolýar. Inha başka näme diýjek? Inha bar
aňynyň yetip bilişi derejesi şu. Gata dogry, ine seret. Täze türkmen biziň üçin 350 man adam köp pullyar. Halkyň maňlay deri 3,5 köpügem ullokan pul. Haram pulun agramy, jogapkärçiligi agyr bolýar. 350 000 dollaryň jogapkärçiligi namus taýdan, halallyk taýdan 350 000 tonnadan hem agyr bolýar. Ýöne oňa düşün. Şunu belli şu yerde. Şimdi şu 350 000 Amerikan doları yine izne getirildi değil de şu getirilenden sonra bu adamlar yine bir neçe vakt bir mühleden verdiler. Özümüz yine bolya arası işten o biz size azadan vermeli. O Türkmenistan'da östürün təcirçiligi bilmem yine ne etseniz edin diye yine nämet dölün gördü baktı bular şonda da nepsini tutmadı. Nepsini saklayabilmedi. Yine şol kärine, şol niyetine, şol nepsine devam etmeye başladı. Birdenbire ne oldu? Niyazıp bunların mal varlığına el koydu. El koydu. Başka avantajı kalmadı. Şunu kitemeden çıkmalıynlar. İnni 10 mundun içinde cemlälin. Bolýarmy? Gayrat edin. Son baş ayratyn efire daýer. Şoň üçin wagt geç boldy. Kim bolsa da biri görüşmele, dogrymy? Ağlamadyk çağa süýt ýok. Görüşme diýen ýok. Görüşme diýen ýok. Görüşün, halal görüşün, dogry görüşün, yalan bilen näl. Halky allap, halkyň arkasyndan özü wezipe kürsü eýelep, öňkü eden haramçylyklarynyň üstüni yapyp, şonu ýatdan çykardyp, has beter haramçylyk etjek bolýan. Ogurlanan türkmeniň Azat Gaýtbaýewiň aýdyşaly. Türkmeniň ogurlanan geljegini gaýtadan ogurlajak bolýanlara üns çekmesi. Yanlış maň diýäs biz. Yanlış maň diýäs. Biz doktor däl. Bizi doktor ýerine goýman. Biz hekim däl. Logikany da işledim. Biz bunları leçeni veren doktor däl. Ine erkek görür. Birinci Türkmenistanyň ganyny içen şolar dälmidi aýdyň diýe. Ana, Rozbaýyň öz aýtdy. Wezipede käňiz, siz döwletde wezipede käňiz näme etdiňiz halk üçin diýdiler. Ýa-da men döwletde işlemedim, men biznes etdim diýe. Uru bilen puluňy urup elinde şolar ýaly pul mümkinçiligi bawaty Türkmenistanyň içinde. Şolar ýaly puluň içinde ýüzüp görkäň näme etdiň diýip soraň özüňiz. Nämäni diliňe oramaty ýa? Ya Allah. Ay. Ýasana sabr ya Allah. Nämäni diliňe orama? Ne türkmen iýmine çözmeye halkyň problemasyny olaryň pikiri başga halk däl Garajoglan. Gaty dogry. Garajoglanam Marmerew şoň üçin ilki adamda ıntapsyla öwredip millet paraz gerek ýok. Son zaman Türkmenistanda da adam saýla hormaty ýitirdiler. Baky şu 2022-nji ýylda garajdan uruşy başlaýa, onda da mardan başlaýa diýip häli bir ýazdy. Şo arada näme aýtjak? Onu menem aýdypdym. 2022'de diýmedim de, ýöne şu 2 ýylyň içinde başlajak diýip aýdypdym. 2020-nji ýylda aýdypdym o gepe. Şunu ýaly mesela emme diktator yurtlarına seyredip görün mesela şu taýlarda agdarışyk bolmazyndan 1 ýyl sadece 1 ýyl 12 ay öňünden şu yurt hakkındaki ünü çıkmana başlar. Şu yurdun medyalarda adı çıkmana başlar. Sürekli adı çıkıp duruyor. Hazır son wagt haýsy yurt çıkýar, diňe Türkmenistan çıkandır. Türkmenistan uje başladı diýen ýaly bir zat, ýöne halk uruşy däl, ulu döwletleriň uruşy bu. Öz aralarında hazır paylaşmak. Berdenem az bize diýerler de Mehmet Bey diýip, mesela Murat Kurbanfa ya da beýleklerine emmesine
Ene çıktılar halkın nemesi lideri yine bir zade deyip çıktılar da hiçbir saytım şu güne edecek niyetleri neyle mesela geçici devlet kurunda ya da bir saylı nemeden de neme niyetleri var halk için nemecek saparıklığın faydan boldu biz paxta topladık paxta nemecek ondan önkü dalaşkerler hem şon aydiyatı diye paxta hakkında halk hakkında gurur eden yok bu tayda ene halkı aldaman bir yolu bu halk hakkında gurur eden yok ya da mesela neme çıktı diyelim geldik Eris'in köp aydan gepidir bu Ajdar şu Aşkabat'ta Ajdar çıkanda şu vaatlar ben biraz yaştım da yönü köp kişinin nemesinde mi alem yadımda karoçu Ajdar'ı terörist yalı edip çıkardılar. Bizim halkın hem neme ne diyeyim yumuşak yeri de şu terörist deyip çıkarıyorlar bizim halkamın ne yandır şu an aslında astarını nemetmeyeler gözler görmeyeler şu ne terörist kim için terörist bu Burmut, Bir minut. Burmut, Rodway, Burmut, bağışla. Seret, biz Erkin Ses kanalına çıkış etip başlamızda bize karşı atılan tökmet nämedi? Bular Uwanstanın üstünden Türkmenistan'a hücum edip Türkmenistan'ı basıp alacak bolýarlar, diýdi. Bular dedi, oradan teröristlikte ayıpladılar, bizim teröristlikte ayıpladılar. Hatta dünya Türkmenleri, yani Türkmenistan'ın daşındaki dünya Türkmenleri ve esasen hem Uwanstan'daki Türkmenler terörist dediler. İnni dinleyin. Belli bir wagt geçenden soň bize şeýle tökmet atýan adamlaryň özleriniň aslynda Türkmenistan'a gan nöküşüklük planlap yöreni isleýäni orta çıktı. Hawa Bugünlük günde apaçık ortaya koydu. Apaçık Hawa öz dili bilen ağzı bilen aýtdy. Bugünlük günde aýtdyny. En son Ana. kaçacak sözü butu bunlar. En İnni. son sözü şutu. akşam devlet ağa sana bir neme uğradıptım ben. Mesela biz bu hiç gözler Yine gördüler de- mesela kemine adını hemen manını berýär. Bolýa, ol näme soň girelle gerek gel. Häzir temadan çıkmaly. Jemläliň, aýtjak zadymyzy aýdyp jemläliň. Ine Türkmen halky Türkmenistan näme? Bulam şol nämeden. Şol bir motiv. Siz onu ikiň gidip düzeldiň, olonky ýalňyş bolýan bolsa. Ine deret. Inni ýene bir zat bar. Ine sizin niyetiňiz näme onu? Şonu aýdyň. Oňmuň gepini etmäňizde siz näme niyetiňiz şonu halka aýdyň. Türkmen halky Türkmenistan. Türkmen halky 3 harf. Gıylykly küntü toporundan senem motiviňden belli. Şunça dille kulle ho bir yarım saatlap dille kulle. Mundan öňkülerde efirlerde de dille kulle. Türkmençe düşünmeýän bolsaň, gepe düşünmeýän bolsaň, sen aýt ýazmaňa. Haýsy dille sana düşünürmeli? Nähili edip düşünürmeli? Nähili edip düşünürüňde sen gepe düşünýän. Niyetiň barmy gepe düşünmäge? Hakykatda şonu aýt. Onuň sana düşünüreli. Häzir şuda ýene bir zat bar. Ine dur. Häzir gowurda çykdy ine. Döwlet daga siziň niyetiňiz opozisiýany ýok etmekmi? Halkymyzy galanar diye. Bolmayan zady sen nädip ýok etjek? Opozisiýa bolon bolsa. Bular ýaly edenetlik bolmazdy. Halk ejir çekmezdi. Opozisiýa sözüniň manysy näme bilýärmi? Rejimiň alternativi diýmek. Rejimi kontrol edip, rejimi batyş astynda tutup, rejimi öz diýenini ettirip bilýän. Öz diýenini ettirmedik ýagdaýynda rejimi halkyň bähbidi üçin çalyşyp bilýän güýç diýmek opozisiýa. Sen opozisiýa diýänden, sen çokunýandan, öňkü maşenlikler, öňkü owurlar, jümrüler, jenaýatkarlar, sizi şu güne düşürenler, sizi başka yurtlarda sergezdan edenler. Opozisiýa. Eger şol opozisiýa bolsa, sen pikiriňe görä. Onna sana mübarek bolsun, gutlu bolsun. Şolong öňünde 5 wagtyna del 50 wagtyna egil. Mübarek bolsun, gutlu bolsun.
Şolar bilen bal günüňe batýan bolsaň gutly bolsun. Şu halkımız kazanar deyip at yazanın özü şoların gözleri. Öz adamı. Wa ine Özünü takat edip oterler. ananyň ýolla ýöre. 3 bolup halkyň öňüne düşüp biljekmi Döwlet Baýhan? Inni diňle. Ananyň ýollan ýöre. Sen elinde Zaporojes maşynyň var. We sen Formula 1'da yarışma etleýän. Sen maşynyň Formula görä däl, Formula 1'a görä däl, teknologiýaň Formula 1'a görä däl. Hiç ýyly taýýarlygyň ýok. Sen yarış maşynyna minen wagtyň boynuňa geljek basynja boynuň çydap bilmeýär. Sen boynuň döwülýär. Sen myşsalaňam taýýar däl, hiç tadyňam taýýar däl. Näme diýjek bolýan? Taýynlyk görmeli. Taýynlyk görmeli. Alma biş, agdyma düş ýok. Düşünjäňi össür. Birdan halkyň öňüne düşen adam ýalňyşaýanna şonu çalşyp biljek, şoň ýalňyşyny görüp biljek. Ya şonu ýalňyşdyrmaz ýaly. Dogry ýoly gönükdirip biljek. Yeterlik aň düşünjäň, tejribeň, türgönleşiň bolmaly. Hiç ýyly türgönleşiň ýok. Men olimpiada çykjak, men ystanga göterjek. Göterip bilýärmi? Altymyradyň göterenini sen göterip bilýärmi? Ýatan ýer ýagty bolsun. Heňe gelsin aýdýan wadyňyz. Ajdar çykanna halk gollamady, gorkup oturdular. Ajdary gollan bolsalar şu günde bolmazdy. Ben bir zada diýip şu meselede. Şu ajdar barada ben bir zada dinlen. Şonu ýazyp ýurdun başyna gelen döwründe birinji oçur nämetdi şol özünden daşar özüne awanyp bilje hopdan esas hopdan güýçleri bolan şol Türkmenistan içerisinde ýöneke raýatlardan ibarat olan şeýle bir atdy awraly toparlaryň eýeleri bardy. O özara dilde olar mafiýa däldäni näme bir mikroýonyň ýa bir şäheriň nämesi razborşugy ýani bir ulu bir meseleni çözüp bilen güýçli bir adam hökümünde bolan adamlary vilayetlerin içerisinden ählisini toparladılar. Baryny toparladılar. Din Aşgabatyň içerisinde kim kaldı? Ajdar kaldı. Näme üçin bular ajdar tutdulardan beýleki vilayetler toparlap aldylar? Näme üçin eng soňunda näme üçin ajdara geldiler? Şuna jogap berebiljek adam barmy? Ene baky şu geldik häris ajdar hakda köp gürrüňe diýär. Näme üçin vilayetde şol döwürde vilayet içerisindeki edil şol döwürde vilayet içerisindeki şol mafiýa toparlaryň eýeleri ýöneke raýatlardan ibarat mafiýa toparlaryň eýeleri ýygnandy, ajdar kaldy. Onu bilemem ýa mafiýa toparlary näme üçin ýygnanyny bilýän. Şol özüni ene seredinde. Şol özüni şo güýçlerden goramak üçin şo güýçleriň eýelerini ýok etdiler we özü şo güýçleriň esas roluny şolaryň edýän wezipesini özü eline aldydan özüni hökümet görkezinde, hökümet bir nämesinde görkezerek edil şolaryň edýän işini öz etdi hökümetiň içerisinde. Bu näme boldy? Näme diýmek bolýar? Hökümet bolup durup özü mafiýa boldy. Hökümetiň sistemasyny duruşuna mafiýa eýelerine getirip direk näme we teslim etdi eli bilen. Eli bilen teslim etdi. Töweregine öz adamyny getirdi. Ene meselem sen minister, o döwletde minister, bu da minister, muňa diýe gitsen şu özüň garamagyndaky bolan edara nämeler sana berklenen şolar nämesinden şolaryň nämesi senin boynunda oňa diňe sen jogap berýän diýe. Hany onda bu ýerde hökümetin şo döwürki konstitusyon kanun hany hökümetiň ministrler kabinetine değişti olan nämeler, maddalar nirde bular? Kim getirdi bulary? Ondan soň birden-bire näme boldy? Ajdar ortağa çykdy. Ajdar näme şo döwre çen saklanyp kaldy? Bir oyun oynananda oynatan adam oyunu ona seyretmeli de top ortada nämede pökkü meydanında yani futbolun plaşatkada depilen topa giren komanda var. İki taraftan 11 adam giriyor. Ve şunun ortasında bir sudya var. İkisine denklik olar yani. Şusu oynanan oyuna esas näme veren sudya kontrollük edýän. Şoňa seyretmeli de
Kim bu oyunu oynadı? Şöyle süddaşçılık edip oturuyor. Bu oyunun esasları kimden ibaret? Nemelerden ibaret? Aşo döwürdäki Aşgabat'da ya Türkmenistan ajdar näme dönüyor wa? Yok, Lebap'ta Yusuf Ahmetler vardı mesela. Yusuf SSR'de tanınan Ahmetlerden adam. kim bardy? Yusuf Ahmetlerden kim bardy? Onca Tarihi meseleler son Uzatmaya guruluşuyor. girme gerek yok. Men olarda Yusuf Ahmetlerin indi men ayda oturma Yusuf Ahmetlerin kimligi. Ol birazcık bize hem yakın adam olar. Bize yakın Rozvay. adam. Tohum bize. Rozvay Baki Kayıs. Şoların öz edeni işini. Tema gayet Bunlar gelelim. hükümetime şunu aydın. Bakın SSR dövründe bir misal aydın. Vaktimiz geçti. Bağışlarsın. SSR dövründe hükümet şeyle bir oyun etti. Rozvay Vilayatta Etider amalaştırılan doğrundaki oyunlar son guruluşuyor. Haýyş edýän men ikiňizdenem. Temadan çıktınız. Çıktık hemmemiz temadan. Men Yo indi buların ara tesvirler alýan bolun wara gidýä. Şoň üçin gaýrat edin. Tema dolunyp geleliň. Ine seret. Rahat awdy ofisial video diýe. Nähili pikir edýäňiz eger opozisionerler birleşse yeňip bilermi döwlet daga? Men wara düşünem o. Opozisioner diýenden öňkü ogru jümrüler diktatorlyk sistemasynyň şu wagtky derejä ýetmegine döwletde we biznesde rol alan adamlar. Bular nähili opozisiýa bolýar? Bular opozisiýa däl. Türkmenle opozisiýa ýok. Şu wagt dörejek bolýar opozisiýa. Şu opozisiýanyň döretdirmejek bolýarlar. Üns verin aýdýan gurrunlaryna, edýän hereketlerine hiç hili logika ýokdur. Halkyň bäkwidi ýokdur. Ine men sen aýdýan zadyňa gogur fakt bilen jogap bereň. Eger bular opozisiýa bolan bolsady, bular halka wada berdiler. Şeýdiň beýdiň, şunu berjek, muny berjek, sowgat berjek, şunu berjek. Näme üçin halk şolary ananmady? Näme üçin ananmady? Halkyň esasy bölegi, agramly bölegi ananmady. Ananan okşulara. Sizin göwnüňiz ýetmeýän Türkmenistanyň watandaşlary halky ananan okşulara. Ýöne siz bilenmok näme üçin maymundan huda ýasajak bolýaňyz? Şu Soğut meselesinde devlet açacağım. Vatan üçün bir zat edecek adam vatanla ya da birinin bir zat karışmasına gerek yok. Ya pul ya ne bileyim bir yerde iş yeri alayım bir zat edeyim deyip ona karışmaya gerek yok. 10 kuruşsuz da etse bolyaş o zadı vatanın üçün. Eğer sen vatanını söyleyen olsan edip bolya o zadı. Ya ikinci hem opozisyonerle birleşsin diye bir zat görün veren 2020 yılın sonraklarında İstanbul'da bir oğlan bilen görüştüm ve onu Türkmenistan'dan kiçilikten hem tanıyas birbirimizi. O nemeden gelme, Palisiye'den gelme oğlan. Türkmenistan'ın içinden oğlan beri uğradılan birisi yani. Lebaplı oğlan Türkmenistan'ın içinden uğradılar. At verecek gel. Hazırki opozisyonerlerin hiçbirini etmediği işini edip gören adam şu. Türkmenistan'ın içinden poğunla kömek verilip mesela indi berdekiler prezident olacak diyeler yok kürsü alacak bir zat diyecek oluyor. Benim elmidama diýen gepim bardy. Kürsü şulara galan o hiçbirisine diýip. Ýöne aňyrdaky adamyň kimligini bilemoksa ya oğlanam aýtmady maňa. Ýöne wagty gelende diýdi nemedele istesen diýdi gel goşulalım bile nemedelim sen İstanbul'da menem Russiýa gidip barýan zatym şonu ýa gurulumyz geçdi aramyzda dialog. Mesela aýtjak bolýanym şu taýda Türkmenistan içinde de uju hereket bar, ýok däl. Ýa içindäki hereket daşyndakydan has güçlü. Gizlin edip ýören iş nemeler var. Mesela o oğlanın ayda oturan grupasının içinde kimler var? Ezberde agent diye açacak bolman. Oğlan vayeniden atılan o polisiyeden atılan oğlan. Hem şunu yalı gizlin nemeler var. Adamlar var diyecek bolyan. İyi işi bilen adamlar var. Başka efirde devam eder. Bolýarmy? Häzir bir näçe tesviri alıp halka yetirip soň jemläliň. Rozvay biri şeýle soraýar senden. Rozvayaga sizin professiýaňyz näme? Geljekde özüňizi haýsy uğurda görýäňiz? Halka haýsy uğurda kömek edip bilersiňiz diýe.
Meniň professiýam edil. Häzir meniň edip duran professiýam ýaňam beýan etdik. Mundan bir näçe ýyl öňem men habar veriş maglumat çeşmesinde habarçı, jurnalist olup iş yapıyorum. Bu bir. 2. Gelecekte özünüzü haýsy ugurda görýäňiz. Men özüm bir ugurda görýän diýip aýdam ok men. Men özüm halkyň ugurunda görýän. Halk bilen bir hatarda görýän özümi. Halky dogry ýola getirmek üçin halkyň hakyny, demokratik hakyny azat ve hak hukuklaryny ele alıp vermek uğrunda görýän. Ve şol maksatlardan yola çıkıp halky şu zatlar üçün men halky himayet etme nämetden sinanşyk edýän. Men wezipe üçün ya maňa bir ministerlik beriň diýip aýdam ýok. Ya men vilayet häkimine maňa berik diýip aýdam ýok men. Men öňden ahire men şol özüm şu Türkmenistanda bolan döwrümden ýaşap döwrümden işden döwrümden bile men Türkmenistan içerisindeki hökümet, çüren hökümet sisteması halka karşı bolan döwründen başlap men şu hökümete kelle kaldyryp çykdym. Şonuň üçin men 2 canym berip çykdym men. Indi bundan başka näme edin? Näme edin? Tutuş tokum tejim bile häzir şolaryň elinde. Näme etjek diýse diýilýär. Indi Tavolstayda Tiger diýip biri provokasyon soraw berýär. Sen opozisiýamy ýa-da aktivist döwlet diýip soraýar menden. Men halkyň hyzmatkary. Boldumy? Kanaatlandyrýam şu. Seni kanaatlandyrmaýan bolsa aýt. Täzeden başga çaraga edip düşündirýin. Ya sen düşünýän diliňden men düşündirýin. Opozisiýaň nämedigini öwren senden haýyşym. Aktivistiň nämedigini öwren. Şolary öwren. Soň seni kim gyzyklandyrýan bolsa şol ramkalaň içine goýup gör. Şol ramka laýyk kwapdaş gelýärmi? Gelen okmy? Logika. Ýöneköýje logika. Ana şonu düşünürsiň. Kimin kimdigini. Men halkyň hyzmatkary Tiger. Sen hem şolardan birisiň diýip umyt edýän. Sadece ol, inni beýlekilere. Mara mer, çünkü adamlar prezidente paýyş sözler bilen sögüp başlady. Şoňa Ýoldaş Gurbanoğlu prezidentimiz kemçilikler näme bolsa şonu aýtmaly. Bolýa o nämen soň geler? Hökümet aparatynyňky wezipeli adamlar görýärmi käler şu efirleri? Elbetde görýärler. Arduhan, men sana 724 izleýärler. 724. Men sana kanalyň statistikasyny dadyny, hemme dadyny netip bolsa çykaryp görkezler. Näçe prosent Türkmenistanyň seredýärler, näme diýerler? Başgaça da suwud edip görkezjek wagty gelende. Başgaça da suwud edip görkezjek wagty gelende. Ona aýtjak. Häzir diýdim, Türkmenistan içinden adam diýip. Häzir aýtma. Ha, gurrunsyz. Liberty Adalar Ministerliginiň kemçilikleriniň üstüne iş alyp barsaňyz has talaba laýyk bolardy. Näme diýer? Adalet Ministerligi. Ağalar Ministerligin, bakın, ağalar diye Ministerliginin, Adalet Ministerliginin kemçiliklerinin üstünde de iş alıp barsanız has talaba laýyk bolardy diye. Bizim häzir gaýda oturanymız hem Edil şular ýaly. Edil şul Adalet Ministeri küren hökümetde. Rodway. Azatlyk radiosyna daşardan iş eşilenne bütün problemalar, siyasi, medeni, sosial hemme problemalar gaýtalanny totuguş ýaly. Gaýtalanny professional derejede gün tertibine getirildi. Ýöne YouTube häzirki ýaly neme däli, ýörgünli däli, moda däli. Şoň üçin Doğru. siz YouTube'a bir zat çyksa hakykat, çykmasa da hakykat bolmadyk diýip hasap etjek bolýaňyz. Azatlyk radiosynyň sahypasyna girin, gözlegden gözlege edip görkeziň, gözlege ediň şo taýdan. Migrant, Türkmen migrant, Rozway, Döwlet Baýhanyp girin ýa-da Google'dan girseňiz hem bolýar.
bütün materiallar öňüňize çykýar. Boldumy? Ine jogap. Häzir Rahat Avdi ofisial video häzir Navalny diýip bir tesirme jogap berdi. Burmun Rahat Avdi näme ýazdyň? Navalny. Yok, bolýa agalar olar gawr bolsun, biz olara ananamzok, olar dinleýem yok. Ýöne biz näme edelim, şonu aýdyň bir etjek diýe. Bolýa şoň bilen şu sora bilen häzir jemleýär. Bolýarmy? Garazoglan halkyň bähwidi geljegi üçin görüşýän adamyň hiç bir kursy aladasy bolmaly däldir. Watan pulo satylmaz, kursy satylar. Özün satýan adam hemme zady satyp bilýär. Başka? Häzir. Dur. Men soruma Rahat Avdi diýdi. Häzir burmut şu Rahatyň nirdäki nemesi? Tapçak bolayın. Jogap bereyin. Şunka. Kim onu halal süt emen eneden bardıra biri şol kim diýip pikir edýäňiz. Geçen efirimizde Bakı bilen guruluşymyzda aýtdyk. Hakykatdanam halkyň içinde, hakykatdanam prezident mi ya bir wajyp wezipede işlemeli adam nähili aýratynlyklara eýe bolsa, şonu %100 bolmasa da %90, 97, 98 kanaatlanlar biljek adamlar ba Türkmenistan'da. Arkaýyn bolup. Şoň üçin wagty gelenne. Olar tejribeli, tejribesiz däl. Daşary ýurtdakylar özleri kursu almak üçin, öz owurluklarynyň, jümrülükleriniň, jenaýatlarynyň üstü açylmasyn diýip şondan aljyrap, yalan sözläp, ýalňyşyp gidip oturlar. Şoň üçin aljyraýar bolar. Siz pikir etmeň bu daşary ýurtdakylara seredip ýurdun içinde şolar ýalylardyr ýene siýasat bilen gyzyklanjak bolýanlar zat ýok. Eýle-de ba wagty gelende hemmesini görürsiňiz netip bolsa. Başka? Häzir burmut. Bir ýolumuz azatlyk döwlet. Diňe azatlyk däl, mertebeli ýaşamak. Döwrüň şertlerine göre teknologiýanyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp eşiretli durmuşda ýaşamak. Deň hukukly, adalatly, arasda durmuşda ýaşamak. Haramlar öz başyna bolsun, halallar ýaşatyn. Bolýa, şeker anlaýba, biz näme etmeli? Häzir şoň bilen jemlejek. Başka? Garazoglan hasap 20-40 emma gün gelip muň tersine öwrüljeğine inanýar, hakykat diýeňer. Hakykat inşallah ýeňer. Azatlyk radiosu ýalançy, olar köplenç ýalan informasiýa berýär. Ýöne şoň içinden Sultan Açylywa işledi, näçe ýyllar. Sultan Açylywa onu şeýlemi? Ýok. Bizim işledik daşardan. Hemme kişini bir ayaktan sürmeliler. Bizim bilýärdik. Şolong şeýlediňni. Hökümetiň zakaty boýunça işlenýänini, adam satýanlyklaryny, adam satmaktan başga zat başarmaýanlyklaryny. Hökümet tarapyndan ýürüýte şol edaraň içine ýürüýte işgär getirilip oturdularyny hemme zandan bilýärdik. Ýöne başka mikrofon barmy? Türkmen halkyna Türkmen halkynyň sesini eşitdirebiljek başka mikrofon barmy? Ýokdy. Ýekaje şansyň bar. Olamçol. Şoň üçin şo taýdaky mümkinçiligi Türkmen halkynyň bähwidine unanmak üçin zähmet çekdik. Ana bar edilen iş. Marmerew. Çünkü adamlar kimi taýlamaly halk gowy bilýänler. Wagty gelende çykýar hemme zat. Allah'ın hasaby hiç wagt
ýalňyş bolmaýar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Turan Baýewiň bir ýeri gijeýär. Siz näme üçin jogap bereňiz ok? Men soragma näme hakykat gözüňizde dürtüldimi? Bäh. Nirde käsen hakykatyň? Sen özüňçe bir hakykatyň bolmaly. Bular ýalakay näme diýenmiň? Hakikatini yine yazarsın da näme hakikati näme bolanmasy yazsın şonu. Ananyň ýollan ýöre. Men siziň partiýaňyza goşulmaýan sag salamat boluň, siz maşgala durmuşyňyzdan gurrun beriň, oturuň, öňem şeýdip halkyň ünsüni sogdular. Biziň partiýamyz ýok, biziň halkymyz bar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şu partiýaly näme gidip goşulaber onda diýsene. Şolar bilen balgynyňa batay. Şol partiýa ina men türkmen halky diýenler. Turan Baýewa näme etjek bolýar? Nädir burmut bagyşlam? Wagtyňyzy alýan. Nirde şu Turan Baýew? Nirde käbi? Häzir. Kawamyndan näme etmeli? Baky. Şoň bilen jemläli. Men şu Turan Baýewy tapsam, oňuna goşaýar. Baky. Men pikirimce bundan soň etjek işleri mesela men üçin edel ýöne ünleniп oturanlar üçin aýdanda. Mesela Murat Kurbanow bolsun, Saparknow bolsun, sonra beriň any şolary aýdan işlerini, eden işlerini görkezsin. Ondan soň etjek işlerini aýdyp bersinler. O näme diýmek bilen bolmaýar, hem zat aýdylmaýar diýmek bilen bolmaýar. Onu sen döwletiň başyna geljek bolsaň, bir zat etjek bolsaň, onu aýtmaly halka. Hem zat aýdylmaýar diýip bolmaýar. Ya da yurdun başına gelenden sonra näme etjek? Yurdun başına gelen soň o 2-3 sany golay nämeleri ansat kanunlary bozup, ya bozup diýende täze kanunlar çykaryp ansadyrak işlerini näme edip o galandan kise urmaly bolsa onu ýaly bolmaýar. İşte şolary sorap görüň. Biziň aýtjak bolýanymyz şu taýda şunlar. Näme edip biljekler? Sen gazalarmaň nemesinden. Şoň üçin şunu sorajak. İlk başta Murat ağa halkyň gözüni açdy. Şoň ýaly ediberseňiz ahir soň kimin kimdigi belli bolar. Murat ağa diýäňiz halkyň gözüni açdy diýäňiz. Şu öz göz açylmady Murat ağa kawy? Halkyň gözüni açan. Murat ağa gözünde at gözlüğü var diýerler, aýna şoň ýaly var. Özüniň gözünde at gözlüğü var. O açkysyny aýdam ok, at gözlüğü diýende başgadyr o, gözü yapyp durýar. Tügeleme var. Hamrada öňüne ine gidinde bayram Allahy ife soran ya da biz özümüz hem diýişini öňüne näçe delil goýuldy. Seret bu adamla sen arkandan iş çevirip otur, şunu ýaly edil oturan diýip oturanda häle oturan bolsa olar bilen iş birliğinin içinde bolsa Hamrada özü düşünsün. Hamrada arkasından şu gurrun bolmadymy? Ey wagty gelsin Türkmenistanda agdarlyşyk bolsa birinji bilen Hamrada özüni urada ersin. Halk bir zat etse de Hamrada etsin, onda biz barmarız. Eğer Hamrada hiç kim dokunmasa onda bize näme ýurda girmeli bolarsan bararız zat diýip. Hamrada öňüne goýuldy şu zatlar. Indi biz näme etmeli Rozabay? Näme etmeli? Döwlet ine şeker Annaýewa jogap sorak ýazypdy da bize näme etmeli? Ozalla näme etmezden näme etmekden owul nirden we nähil ýoldan ýöremeli diýip pikir etmeli adamlar. Ondan soňra häzirki hökümeti agdarmak üçin käbir yalan maglumatlary we yalan siyasi propagandalara kulak koyup ona beyin vermeli däldi. Şonu parahatçylykly ýol bilen çözmäni, parahatçylykly ýol bilen almany we şu parahatçylyk ýol bilen hökümeti demokratik bir döwlet sistemasyna getirip gurmany pikir etmeli. Ene şunun uğrunda iş etmeli, iş alıp barmaly. Her bir söz verip, vaat verip, yalan vaadında sözünde durup bilmedik. Ozaldan hökümetin iş hazırki avtoritar rejimi, diktatör rejim sistemasını kurmanı himayet eden bu siyasi opozisyonun başında biz diyen adamlardan uzak durmalı.
Uzak durun. Çünkü girecek yeriniz sizin ozalına, sizin özünüz, öz çokurunuza gireceğiniz ve bu işlerin hiçbirinin amala başa barmacağından bilyer olar. Bilseler de bunun asıl ağır bedelini sizin özünüz ödeyeniz. Halk. Eziz halk. Eziz halkım. Mehrivan ildeşler. Bunun bedelini sizin özünüz ödeyeniz. Bu göz göre görünüp duran. Ondan sonra size ah diyseniz geç olur öyle. Onda hiç kimin edilecek alacı yoksa. Yine edilmeli. İş şu başka ne edecek deyseler kalan hem öz ellerinde. Logika dilen bir zat var. Logika gavat gelýärmi? Adamlaň aýdýany bilen edýäni, asly, nesli, aňyrsy, öň eden işleri. Ady belli agaşygy bugünkü gün hydrata edip bolanok. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Men şoňa düşünmedim. Düşünýän bolsaňyz şoňa jogap beriň häzir. Onuň güni 2 saat edip ýapalyň şu nemeni. Efiri. Siýasatyň iki diregi bolýar. Adalat we hakikat. Eger şu ikisi bolmasa, ha? Benim fikrimce yanlış bu. Siýasatyň iki diregi bolýar, adalat we hakikat. Eger şu ikisi bolmasa, ne? İkisi bolmasa siýasat bolar, ýöne demokratiýa bolmaz. Şu arada pikiriňiz. Mene düşünemek näme diýär? Siyasetin iki ayağı olur diye de iki ayağım ne? Biri adalet diye, biri hakikat diye de. Yani kanun ve hakikat. Eğer şu ikisi olmadık yağdayında siyaset. Siyaset demek ne demek? Yani yalan geplep, şunu men edecek, bunu men edecek, bunu men beylerin sizi beyle eşitli dünya getiririn diyen manada otur. Eğer olan olmasa diye demokrati olmaz diye. Eğer şu da olmasa yöne demokrati olmaz diye. Indi siyasetle o yalan siyasetle demokratdan bolmaca görünüp durar. Bunu yazan Rahat Abdı ildeşimiz aydeyin da sen yalan siyasetle demokratdan niye getirip koyacak oluyorsun? Özün sonra ayda otun. Siyasetin iki ayağı var, adalet ve hakikat diye. Adalet hakikat olmadık yerde siyaset olup da ona demokratdan siyaset nereden getirip bilecek? Özü neyme cevap veren, sonra veren öz bilen yok şu fakirin de. Ona diyecek zadım yok yani. O bir kere de siyasetten demokratyan getirirse diye. Demokratyan getirmek için o zaman hiç oldu. Onun için o yolu ukuluya diyen olma mümkün. Yani yok. O haki şol neme bile bağlanışıklı. Halmurat ağa bile bağlanışıklı. Yok men olmanı da aydam yok. Şol ervet tarafa da gönüktürenim olsa halk diyen ayaklanıp başladı diyen. Ters düşündünüz diye. Yok. Onda şunu aydan Halmurat Söyünüf birinci başlatmadı bu işi. Onda yanlışınız var. Halmurat Söyünüf birinci başlatmadı. Bu işi işin içinde 2013'te başladan adamları tanıyamam. 2013'te başladan adamlar. Birinci başlattı diyseniz onda Muhammed diyeceğim. 2014'te mi bir zatta başlatmış olam. Rahman ağa vardı. Geldik herkes yurttaşına çıkandan sonra başladı. Onda bunların adlarını hem için aytmayanız. Dine Halmurat Saparıklı Murat Kurbanov mu başlattı bunu? Yok. 2000'ci yıllarda başlatan adamlar var bu işin içinde. 2000'ci yılda mı sen bahsediyorsun? Bakıcan 90'cı 91, 92'de 93'te yurt vezifen koyup çıkan Tahir Yatan Elif'te olsun Abdağ Daşarı İşler Ministri. Yani o zaman ilçimiz var. Böyle. Yok. Diyecek böyle Amaziberde. Bunlar ne emek? Diyecek böyle Amaziberde halk dine Halmurat Ağa Saparıklı Murat Kurbanov başlattı diyecek böyle da. Ben her kim öz bilen yılına çelik istiyor. Halmurat Ağa hut şol dövrde vezifede işten dövründe hem şol dövrde Türkmenistan'ın meclisinin deputatı bolan dövründe şol prezidentin gelmesine ve şu parlamenter sisteme de tek rejimli prezident bolmalı deyip kol çeken adam biri şol. Benim şol aydım da başından ondan önce adamlar var şu tayda işler. Bu yeterlik. Onanın yolun yürü diye. Sizin partiyanıza girecek gelliyen. Bizim partiyamız yok. Biz halkın yönükü vekili, halkın hizmetkarıydık. Yeni düşünün o. Yeni provokasya devam ediyor. Önümüzü
düşjek bolsalar, bir saat bolly aýdardylar. Bular üçin bar adam tamsyk özleri akylly. Beh, Men şuýda men bir zat aýdyp geçende döwlet ha. Men öňe düşek diýemok ýa men bir neme çek diýemok. Men hiç hile edip bilmejek işime de girmän hiç açan. Men ýöne öz pikirimi geçen bir soranda aýtdym. Öz pikirimi aýtdym. Mesela kimin ýanynda yer alarsyň diýip soralan wagtda men geldi Kärisif diýip aýtdym. Ýöne geldi Kärisif mesela halkyň karşısına halkyň çıkarıp bolmadyk yere yanlış bir karar beren wagtda men halkyň yerinde ýanynda yer alarym diýip aýdypdym. Ben onu ya gidip de parti kuracak ya da bir siyasete girecek diye aytmadım ben. Ben şunu aydayım. Şuýda bir zat var. Yankı, şo sizin partiýaňyza girecek gelýänler. Taýýar aşyň eýesi. Taýýar aşyň eýesi. Näme üçin? Sen malmy saňa, sen özüňe çopan gözleýän. Sen malmy, sen özüňe çopan gözleýän. Özüň oňory bilen okmy, ya kellen işlän okmy? Uzundan tutup bermelimi? Ha? Gönüktürü bilen okmy? Özüň oňormaýan bolsaň. Inni şuýda arzugan ömrüňiz ok bolsun, gaty gowy aň düşünjeler ösüp ak garan taýgarsalar, halk bir nokada geler ine. Aň düşünjeni östürmeli. Berýän soraň halkyň aňynyň ösmegine goşmaly. We hiç kimden soramaz näme etmelisin niýe? Gaty dogry anlaşal. Gaty dogry uğrun ýitirmez. Aň düşünje ösen magty näme etjeňi bilersiň, uğruny ýitirmersiň. Alжыramarsyň, özüňi allatmarsyň. Bolmasa özüňi allatyp görersiň. Ha, ine ýene bir zat. Näme etmeligini aýdaýanda da eger sen özüňi alladýan adam bolsaň, özüň oýnatýan adam bolsaň, peýdasy ýok. 2 minut soň ýene şo maşynlikler, kezzaplar sen aklyňy ütgödüp ýene öz uğruna alyp gidýär. Sen peşmek bolsaň, Allah seni peşmek edip yaradan bolsa, sen sırkınan bolanyň, ýylgynan bolanyň. Sen peşmek bolýan. Şemal, haýsy tarapdan öňse, şo tarapa gidýän. Şekeran aýwa ýazýar. Ýöne Murat Gurbanow hemmesinden güýçli bolup çykdy diýe. Yok yanlışı var. Yanlışı var. Bolya şeker üçin güýçli bolsun, bolya güýçli bolsun. Şeker üçin. Dogry-da güýçli bolup çykdy. Gan nöküşlüge çagyryp otur. 20-30 günne gan nökülýär diýe. Aňryk giden ok diýe. Iň az 20 gün, aňryk 30 gün gan nöküşlük bolýar, şoň bilenem biz häkimeti alýas diýe. Ondan soň ne iPhone var, ne 500, ne 800, hiç adam ýok sizde diýe. Wagtynda men berjek diýdim, etmediňiz diýe. Şo wagt etmeliňiz diýe, etmediňiz diýe. Şoň üçin berjek geldi. Vesselam. Seret toprağıma başım urwan, yaman gowy tesir ýazdy. Sizi şu wagt 197 adam dinleýär. Şu auditoriýadan, kommentlerden siz näme netije çykardyňyz diýe. Şu kommentlerden näme netije çykardyňyz diýe. Jogap ýokmy? Dur häzir onu. Seret Sultan Muradow, zaten basan ýyzçada bolmarsyňyz. Basan ýyzça nädip bolaly? Onça pulu oğurlukda, onça maşenliklikde, onça yalançılıkta, kürsü üçün, wezipe üçün özüňi satyp, hemme zady satyp, adamlara tökme atyp, her hilli rolo girip bilýän adamyň elbetde biz oň bilen däsleşip bilmeýäs. Basan ýyzça da bolup bilmeýäs. Biziň tebigatymyz oňa demeden ok gawat gelen ok. Hudaý bize olar ýazady bermedik. Ana, dogry aýdýan Sultan Muradow. Inne. Seret. Şo wagt aýtmaly ekeninde döwletdagy, hanradagy gowy adam dälip. Haçan aýtmaly ekenim. Haçan aýtmaly ekenim. Hanradagyň kimdigini o Pahir Awdukuly aga döwründe öňüm soňam şo döwürde de bilinýär we aýdylýar. Ýöne siz hemişe hakykatlara gedek gelende gulaňyz dykýan. Şoň üçin Amerikan täden açmaga gerek ýok, bilinýän adaby. Edip biler eder.
edip biler eder diye. Murat diye gana küçüklük edip biler eder, hakimiyeti öz eline alar diye. Bolýar. İşte Hudaý aýdyr otylar. Men şonu aýdyp otyrsam. Ema şu da var izinde. Edip bilenin de edilip bilineceğini de yadından çıkarmasınlar yani. Edip bilenin de edilinip bilineceğini bilsinler yani. Men şu neme bilen bitiresim gelýär. Gaty gowy. Sizi şu wagt 197 adam dinleýär. Inni toprağıma başym gurban. Bu 197 adam 200-300'de goloy bolup biler. Tapawdy ýok. Bu dinleýänden aglabasy resmiler. Yürütü wezipeli adamlar. Tesvirçiler aglabasy halkyň wekili. İçinden käbir çüýrükler çykýar. Olam näme? Sürü agsaksız olmaz. İl ogrusuz olmaz. Diýilýär. Şeýlemi? Şoň üçin inni kommentlerden nähili netije çykarýaňyz? Kommentlerden şu netijeni çykarýar. Bir eliň 5 barmagy, däl 2 eliň 10 barmagy töwereginde adam hakykatdanam dogry manada özüni gowy kämilleşdirip bilene meňzeýär. Hakykaty teljerýäne meňzeýär. Şoňa görä de tesvir ýazýar, agaran taýgarýar. Agaran taýgarýanlar %70 diýeli. %80, %70 kommentlerde. Galy 30%. 30%'in ýa-da 20%'in ýa 20 ýa-da 30 diýerler. Üýtgäp bilýär. Muňam esasy bölegi halk üçin jan etjek bolýar. Ýöne SSR döwründe bir süýre bolup, arkasy bolup maksadyny ýetip bilmedik. Soňam iki diktatoryň döwründe harammaşy we haramda döwründe öz maksadyna ýetip bilmedik. Bagty çüýmedik. Maşenliklige, korrupsiýada da hiç pulu bolman, haramçylyga goşulman, aň düşünjesini ösdürmäge mümkinçilik tapyp bilmän soň, inni häzirki pozisiýasyna daşary ýurtda migrantlyk edip ýörkä, hakykatyň hatyrasyna bir zatlar öwrenjek bolýar, öz goşundyny goşjak bolýar. Dyrjaşýa jan edýär. 100% profesional bolman biler, 50%'den bolman biler, ziyan ýok, göne ýagşy niýeti bar. Şoň üçin bu haramlara garşy potensial güç. Şolara garşy, şolon gorkýar. Aň düşünjesi ösen köpçülükden, adamlardan kim gorkýar? Diktatorlar, mutgorlar, ogrular, talançylar, parazitler gorkýar. Şoňa görä netije çykar. Şoň üçin men başga kanallary biljekke, şu kanallarda tesvir ýazýandan aglabasy ýagşy niýetli. Aglabasy ýüreginde halkyň aladasy barada duýgulary, pikirleri bolan adamlar. Tesvir ýazýanlar. Seredýänden hem köpüsü men size aýdaýyn resmi, wezipeli adamlar. Men kanalyň YouTube maňa nemeleri iýere otyrar raportlardan görýänmen. Haýsy ýurtlardan girilýär, näçe adam girýär, näme diýär. Seredýänden 77-78% seredýänden ýygyderli ýagdaýda ýydarlaýandan 77-78% kanala agzadal, kanaly begenmäge gorkýar. Burdan şol begen diýen ýerine bassam, ekrandan biri elin çykaryp men çykyp alaýmasyn, şoň içine sokaýmasyn diýip gorkýar. Şoň üçin degenin o. Ýöne şonda da ösüp gidip otýar. Hudaýa şükür.
Ana auditoriya barada. Ne başka näme? Jemläliň häzir. Yani Hakykatda bir sorapdy. Bakı bir zat diýip-de şonu näme diýipdi döwlet aşyny bir görelim. dur häzir. Ananyň ýolundan ýöre. Erkin sesde näme Murat Gurwanyň yüzüne durmadyň. Indi diňle. Ananyň ýolundan ýöre. Çıkmadık canına umut var diye. Men umut edýän sen dogry ýola gerersiň, hakykaty teljerersiň diýip. Erkin sesde moderator Kamil İlbegidi. Dogry dämi? Men Türkmenistandaky türkmençäni kän gowy nemetmän soň men o taýda diňe düşünmekde dille bir problema boljak bolsa kömek edernim. Goşuldum. Men erken sesdäki şol Murat Gurwanow düýeji Saparyklamyň arasyndaky gepleşige. Men o taýda bir tarap hereket etmeli boldum we bir tarap hereket etdim. Vesselam. Men näme suutmy, prokurormy? He? Näme üçin yüzüne durmadyň? Aha, ady belli adamlary men düşünmek da var. Borlay. Adat Asadow. Men ýadan zadyma jogap barmy diýe. Häzir dur. Nirde sen ýalan zadym? Döwletdagy adamlaryň görüşine munça gepler aýtdyň, bu şatlyk şeýhy dedi ki istada aýdyp bilmediň. Şoňa da söýekseň bolmadymy ýalan geplerle dolduran üçin. Adat Asadow. Şatlyk Şeýhiýew özüni gowalyp bardy efirde, dogry dämi? Nämen suwut etdik? Şatlyk Şeýhiýewiň özüni efirde gowalyp baryp bilýändigini suwut etdik. We haýsy soraga nähili jogap berip bilmeýändigini, özüni nähili alyp barmaga mecbur galýanlygyny görkezikmi? Eger biz efirlerimizde şatlyk Şeýhiýewe mümkinçilik bermedik bolsa, siz şatlyk Şeýhiýewi gowy tanap bilerdiňizmi? Bu mikrofon halkyň her wekiline açyk gelsenem gürle. Diňe şatlyk Şeýhiýewde, şatlyk Şeýhiýewiň özünden soradym. Näme üçin sen diňe ýekesen blogger hökümine çykyş edýän başga hiç kim ýok dedim. Olum Türkmenistandaky adam, olum öz mümkinçiligine görä jogap berýär. Men hiç kim ögenmek, hiç kimin reklamasyny edemmek, etmeýänim. Eger aklyňyz, düşünjeňiz ýeterlik bolsa, şol efirlerden gerejigini özüňize alarsyňyz. Şu auditoriýaň 198 bölegi göterme oňoýly netije çykardy şondan. Men hemmesini ölçäp otyrym. Hemmesiniň teredisi var. Maslahat edilýär hemmeden. Häzir jemleýän. Esasy ulu meseleleriniň ýöne agzybirlik ýaly zat ýokdur. Aň düşünje össü. Agzybirligim awtomatik ýagdaýda ösýär. Inha. YouTube'da hakikaten hatyryna çykyş edilip başlanandan bäri Rozway, Baky hemmeleňiz bilýäňiz. Bakyny soň tanadyk 2013'te, 2012-2013'te görüklerini Rozway has öňrek tanaýas. Ýöne soňky 1 ýylda, 1,5 ýylda, 2 ýylda diýeli. Esasan soňky 1 ýylda gaty köp täze tanışlar, täze watanseýerler töweremize üýşdi. Näme üçin? Hakykat üçin, hak üçin, adalat üçin, dogrulyk üçin, araslyk üçin. Ana, şu agzybirlikdämi? Ýöne serediň, ýalňyşma, bir zat ýadyňyzdan çykarma. Rozwaýam özüne jogap berýär, Bakam özüne jogap berýär we şu hak bileleşiginiň içinde
öz başyna hereket edýän Garazoglan ýaly, ya Çemenöre ýaly, ya Azat Türkmen ya Oraz hemmesi özüne jogap berýär. Ýöne halkyň bähwidi, ilgün bähwitli iş edilmeli bolanyna bileleşip bir adam ýaly hereket edilýär. Şu agdy birlik däle näme? Biz hiç kimin şahsy durmuşyna goşulşamyzok, goşulşmaýasam. Esasy prinsip şu: her kim özüçe ýaşasyn. Ýöne halkyň bähwidi bolanyna her kim öz goşu bilýän goşandyny goşsun, elinden geleni etsin, hakykatyň hatyrasyny. Hakykat bilinsin. Biziňem şu edýän efirimizin maksadymyzyň maňzy hakykaty size görkezmek, düşündirmek. Galan da özüňiz karar berin. Biz siziň pikiriňize, zadyňyza täsir etjek bolamyzok. Hakykaty görkezýäs. Galany sowabam, günäsem öz boynumyza. Başka? Şeker Annaýewa, sawol. Rodbaya Döwletaga, Pakistanem sawol. Inni kefiriňize oradan çağırın gyzykly bolar, bor gürleşeriz. Ine patriotizm, intellekt bilen alıp çykaryp bolary. Sabr we zähmet, ömrüňiz ok bolsun, ömrüňe bereket. Ramazan aýy, dogalaryňyz kabul bolsun. Ine gaty gowy jemlediň, ömrüňiz ok bolsun, eliň ýüzüň dert görmesin. Döwletaga inni näme etmeli? Maslahat berdi halka diye. Inniki efirimide koyuly. Bolýarmy? Şuny. Inniki efirimizde näme etmeli? Diýlen soraw barada bir däl bir näçe adam bolup öz pikirimizi beýan edeliň. Bolýarmy? Rozoway. Diňe Rozoway bilen baky däl. Ýene bir näçe adamy çagyralyň, şeýdip gürleşeliň. Näme etmeli? Mundan soň näme etmeli? Bolýarmy? Häzir barmy? Döwlet erkeklerin gözü owadan gyýylarda boluşýaly. Siýasatda da adamlar owadan gürleýänleriň ýygyna düşýärler. Bäh. Seret iki durly adamma Freeman. Çakrasy biliniň ýokarsynda bolan. Çakrasy biliniň ýokarsynda bolan aň düşünjesi bilen hereket edýär. Alma, aň düşünje, adam zat gymmatlyklaryna sarpa goýýar, şoň gorulmak üçin hereket edýär. Çakrasy biliniň aşagynda bolan satanyň arasyndan dolanyrylýar. Kellesi bilenler satanyň arasy bilen pikir edýär. Şo hili adamlaram gözü iyiliň namysynda bolýar. Ýöne özüniň ömnemeleri işlän ok. İşlemän soň şo psikologik ýagdaýda dile gurýar, biram satanyň arasyna gurýar. Şoň üçin panty ni putaj daragoy. Inniki efire çenni hemmäňiz sawol, inşallah herkesiň tutan oradalary, eden dile dualary. Köp sawol Marmerew. Netip bolsa ahlasyňyz ýerine düşdün hemmämiňki. Men kommentlerimi okaňyz ok diýär Navalny. Beh. Nirde? Siz Maya ayına Antalya gelin, kella dinç verin biraz. Savur çakılın için. Nirde Navalny? Men efir yapacak, şoň üçin eger ýokarda bolsa han göreli. Eger mümkin olsa täden ýap. Men tapsam neme deýin? Goýoýyn, jogap bereýin.
Navalny. Ters düşündüňiz diýenden soň mene görünmok. Navalny. Görünmok. Şükür Mehmet. Menkine mokaň diýe. Mene görünmok. Nirde? Nirde sizinkiler okap yapçak onda men. Yatçak diye. Yatçak. Doğru masam ertir yaman iş köp. Garaşılmadık ýagdaýda Rodowa ýakkan haýyş boýunça, Garajoglunyň haýyşy boýunça agalar Telegramdan bolýarmy bir zatdan gruppa açalyň. Hakykat gerek gruppa açmaň zat etmeň men tarapdary däl. Aw. Başka görünüşde gürleşili biler ýöne gruppalar görünüşinde gaty köp ýalňyşlyklar bolýar, zat bolýar. Adam tanaman, bolor bolgusyzy işin içine goşup gruppalar bilen gaty köp ýalňyşlyk şoň üçin men metodum, men oňoýlayan nemem hereketim däl. Gruppalar açyp gruppada hereket etmek. Men göremok sen komendini, şoň üçin nämedir? Men bir zat diýen, siz başga zat diýeniz. Näme diýen? Ine 2 ýarym saatlyk efir boldy, giýjäň ýaryny geçdi. Näme garaşsan, bizde saat 1, sizde Hudaý bilýär näçe? Ona nähil habarlaşyp durmaly bolýar. Men häzir saňa e-mailim bereýin. Ine habarlaşma üçin, ara gatnaşy üçin şu e-mail talgysy. Belli bir anam, belli bir tejribeden soň Skype'da ya başka görünüşde howpsuz ýerde at saat bermen özara pikir alışyklar bolup bilýär. Hiç hili hakyky adyň, zadyň hiç tadyň gerekken. Ana şol. Inniki efirim mundan soň näme etmeli barada bir näçe adam bilen bile garaşlarymyzy beýan eder. Teret Navalny diýilýän. Ay bularda toluk ýok. Men gowsy gidip şatlyk bilen aramy salajak. Durma. Şatlyň ýorganyň aşağı boş durşy wagt gidäý. Kateret yerine Yo, 2,5 saat çydar ýaly. Şükür Mehmet döwle da saat 1:50'ke baksan agamjan. Senne 1:52, menne başka 2000 saatymyz bir däle. Bolýar şu tada şu Azat türkmeni topulýarlar ýöne azady gollaýanlar az diýe. Ine hakykat. Azat mejbur däle. Ýöne hemmeňiziň adyňyzdan göreşe Azat türkmen. Azat türkmene de hüjüm edýärler. Hiç biriňiz çykyp şoň tarapyny tutduňuzmy? Türkmenistandaky syýasy tutsaglar barada, göreşenler barada, göreşýänler barada. Hi gylyňyzy gymylatdyňyzmy? Inha näme etmeli? Ay öňe düş, ýoşu net, ýokmy net diýenler. Ine bir zat etdiňizmi? Hiç zat ediňiz oga. Onu näme gürleýäňiz? Näme pantawasy diýäňiz? Paňlaýaňyz, gomporaýaňyz bar. Yol kaçan açılır. Yolun açılma bilen bağlanışıklı mesele däl. Yol kaçan açılýar diýip mi? 2023'de açılýar yol. 2023'de. Bolly. Erkek şu açyp uzatýarlar. Mekaja sorawym bar diýe. Bir sorawyny normal soraw bolsa jogaplaly, efiri jemläli.
Gowy otoda sagorlaşalım. Yaman gowy nemettin, toprağın başym gurban, gaty gowy ýazdyň, ömrüň uzak bolsun, sag bol. Eğer tarogly şonuň ýaly ispionlara üns bermesen agam bolýar, bagyşla, sag bol, üns bermen. Marat näme üçin bökken agam? Düşünmedim. Hemmede özüni etmeli borcuny etse bolly, birinden garaşmalyal, edi türkmen halkym, oýan halkym. Başka? Aratnaşyk üçin ýene bir ýerek ýatladýan. Adadyň arkasyna alýan ýok, ýöne şu liderleri diňleseler, azadyň gününden 10 etse erbet güne düşýärler. Oradow bu adamlarda travmama kellede gaty erbet neme bar? Näme diýeli? Bir erbet ziyan çeken ýere bar da. Şoň üçin bular şolar ýalaky adamlar yalan urlap öjükdirip provokasiýa edip yalan nemede otursalar, ertek aýda otursalar, şondan zaryat alýarlar. Her hili adam bar. Ziyan ýok, olaram gerek. Rozo aýagyny muksy geldi diýe Arzuhan. Hakikat gerek, her kim eder borcuny ýöne biri öňe düşmese bolmaýar. Wagty gelende hemme zat bolýar. Biri öňe düşmeler. Feodalizmi bir tarapa goýun ol janyny. Siz sürüdäle bir öňüňizi geçýär eşek biri çeker ýaly. Häzir döwletler, diňe döwletlerde dünýä gruppalar bilen, toporlar bilen döredilýär, ýöredilýär, bir adam bilen ýöredilýär. Batyr Jomartow Özbegistandan türkmenlerimizden Batyr Jomartow. Aleyküm salam, roza mübarek, canlığınım Özbegistandaky we bütün dünýä türkmenlerine salam. Şu prosotdan peýdalanıp oradalary kabul bolsun, dowa dilegleri, görjekleri gowy bolsun. Ine erkek söz. Rejimden öň halkyň özü düzelsin. Soň gowy bolar. Ana. Dostlar, mende şeýle bir pikir bar. Ýol açylany bilen peýda ýok. Ýurda baranyň bilen düzelmeýär, onu düzeltmek we hemme zada her bir türkmen halkynyň özüne bagly. Düzeltmek gaty dogry. Şekeran Naýwa Döwletawa inni haçan efir edýär. Rozakka haçan näse şoňa görä bir näçe adamy bir 5-6 sana adam bolup efir etjek. Şoň üçin her kimiň bir amatly prosodyny getirip şoňa görä etjek. Hepden ahyryna bolup bilemok. Şoň üçin näçe köp adam ýeşiribilsek şonça gowy. Ýaşulary atlarym getirip şoň üçin öňünden aýdy bilemok, bagyşla. Marmerew, sana da jogap berdim. Näme diýe? Näme üçin giden Rossiýada çeçenlerden korkýarlar? Özü 4 milyona ýetenok çeçenler, 145 milyon Rossiýanyň halky şondan korkýar çeçenlerden. Muň tema bilen dahyly ýok, rahat. Bagyşla. Tema bilen. Sen tema bilen dahyly bolmaýanlara men nemetmeýän. Çeçenler 4 milyon değil, 1 milyona yetmeýär çeçenler. Bir, iki hem ağzı birler. Ağzı bir bolan üçün. Ýöne olana näzirki prezidenti birazcık yanlış yolda. Ýöne şonda da halk ağzı bir. Baky hiç ýeli kommentariýa gerekken. Bagyşla. Gerekke tema bilen baglanşyk zat däller. Ýene bir zat geldi, watandaşlar biz garamaýak. Sada halk biz biri-birimiziň arkamyzda durmaly, ýanymyzda durmaly. Arkamyzda däl. Arkaňda gizlenip bolýar. Ýanyňda durmaly, egine bermeli. Aladyň, oradyň ýagdaýyny eşden gaty erbet gynanýar. Gaty dogry, ana. Gaty dogry.
Biz şu oradyň, azadyň ýagdaýyna sizem düşmän pidalar köpelmesin diýip hakykatlary açyk görkezýär. Sizi pida etmesinler diýip açyk görkezýär. Bize kürsem gerek, wezipede gerek, hiç adam gerek. Bize bagytly, eşiretli türkmen gerek. Biz buýsonurýan türkmen gerek. Biziň agraýymyzy galdyrýan türkmenler gerek. 20-nji asyrda ýaşap ýörse, her hil mümkinçilik bar. Näme üçin biz peýdalanmaly şundan? Adam sen gowy adam ýöne girmesen politika 3 adam otursa, biri tursa, soň gurruňy arkasyndan gurrun edilýär. Biziň aramyzda olar ýazat bolanok, hawa Hudaýa şükür. Şoň üçin hem seçilip elekden geçip geldi. Şoň üçin biziň aramyzda olar ýaly gurrun ýok. Ýokman adam tanamak üçin, tejribe gazanmak üçin bu zatlar gerek bolýar. Ajy günler, süýjü günler tejribe gazanýar. Arassalanyk gidip otyr hemme zat Allahjan wagty gelende hemme zady ýoluny goýar we ýöre diýer. Netip bolsa. Onda şuň kefir şuň bilen jemleýär. Iň soňky tesbir alýan gaty dogry birine kömek etmeli we ondan geljek ýagşylyga garaşmagyň geregi ýok we şondan geljek ýagşylyk Allahjan berýär. Gaty dogry yürekler pek bolsun, bu ýolla hemme türkmen halkym diýe. Ine ömrüň uzak bolsun Ersar ogly. Bolly şuň bilen şuňky nemäni tamamlayan hakykat gerek. Burada da orada nerede şu wagt diýip ben dünkü efirimde jogap berdim. Gaýtalamaga gerek ýok. Rozaýakka köp sag bol şuňky efire gatnaşyp men ýolga gelýärdim. Aslynda başga ýere gidip barýardym. Ýöne senden we Garazoglandan we beýleki eginleşlerimizden şolary alaky efire edeliň diýip maslahat gelen soň men seretmeýän kanalymdan bölek videolar berip goýberýän soň şo ganly kuşukluk bolsun diýip oturan soň biri men dedim onna mehmaniyara jaň edip şolary alaky ýagdaý bar, gaty ähmiýetli, hemme zady goý bolsun edip men şol iş üçin efir etmeden bolanok diýdim we şoň üçin hem efir edýän biz halka hyzmat, hakka hyzmat prinsipinden ýola çykýar. Şondan uğralýar, biziň prinsipimiz şol. Iliň güýji, siliň güýji. İl bilen gelen toýda bayram, ilim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn. Eger hakykatdanam men ilim günüm bolmajak bolsa, eşiretli durmuşda ýaşamajak bolsa, aýym günüm bolmasyn. Mehriban halkym saglykda durşalyň. Oyan türkmen özüňden galma, hiç wagt başgadanam garaşma diýe. Gaty dogry köp sagol. Oraz bilen näde pawarlaşyp bolar, oraz bilen azat türkmeniň üstünden habarlaşyp bilersiňiz Rossiýadaky. Köprak efire çykagam, netip bolsa işler güýçler gaty köp. Şolary bir ýany edem soň netip bolsa ýygyderli ýagdaýa getirjek bolýar. Efirleri, gepleşikler täzeden dikelçek bolýar. Rozaýy hem heziletip gülýär, näme Rozaýy gaty gülkünç bolmy diýe. Freeman. Şu Freeman sen ýaman gowy ýa Rozaýy, gerek gelneme. Näme aglap bereýin üçin. Ýene gülýän, näme aglap bereýin. Orada. Men aýtdym. Nähili habarlaşyp bolýany, azat türkmen bilen habarlaş, şol seni oraz bilen çatyp berer sana. Başka edil häzir efiri uzaltjak bir zat ýok. Azat bilen näde habarlaşmaly? Azat bilen näde habarlaşmalygyna men size ýanky öz e-mail adresimi berdim, kanalyň e-mail adresini. Şon kanalyň e-mail adresinden habarlaşyň, men azat bilen habarlaşar ýaly edeýin sizi. Bolýarmy? Ana boldy. Onda şuňlukça efiri şuň bilen tamamlaly.
Sökötdeşler Rozbayakka baky köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. 300 oloy tomaşaçy toýuňyza gaýtsyn. Tesbirçiler eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Nesip bolsa toýuňyzda hyzmat etmek, çağalaňyzyň, agtyklaňyzyň, ýugluklaňyzyň, çoğuluklaňyzyň, ýokluklaňyzyň toýlaryna da hyzmat etmek, toý saçakly, ata watanymyzda eşeretli durmuşda gülüp oýnaşyp, degişip, nuruşkan degişmelerini ýatlap, gatnaşyp durmak hemmemize nesip etsin. Rozalar kabul bolsun. Ýagşy niýetde bolun. Allah ýarıňyz bolsun, taglykda görüşelim. Hasan efir etjek bolsak, öňünden hökman men duýduruş beren, bildiriş beren, şoňa görä toplanşar. Bir eliň nesi var, iki eliň sesi var diýe birleşip agdy birlikde nesip bolsa alyp çykar. Siziň hem janyňyz sag bolsun, toýda görüşelim, giýjäňiz rahat bolsun, taglykda görüşelim. Aýdanyň gelsin, bile gelsin. Toýda görüşelim, köp sag bolun. Bolýa, arzu dileklerim kabul olsun. Senin baýdallaryň. Halkyňyzyň hem näme biz diňler üçin bize seredip öz näme bolsa öz rezultatlaryny, düşünjelerini özleri üçin beren üçin de olaryň hem näme gejesi rahat olsun. O wagtyny aldyk. Birazcık şonda da näme etjek. Görjegi bolsun emmetini. Allah olsun. Bizim niyetimiz, düşüncemiz hakikate doğru yola yönlendirmek halkımızı. Baky. Ola sağ olun dinleriniz için, hem size de Döwlet ağa Rozbay size de sağ olun. Köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. Döwlet ağa şunu aýdaýyn da indiki efirde mesele şunu ýaly edele. Yine bugünkü ýaly ýöne bir temada gürleşeli. Halkın soru var. Tema var. Ýekece tema. Näme etmeli? Gutordy. Biram halkın soru bar bolsa şu gürüňden soň halkın soruny neme edeli bir-birden şonu ýaly edeli. Gürüňden soň sorugy geçeli. Ara soru almaly bolýar. Gaty bol. Arada bozulýar da şol formatda edýär. Öňürti gürüňden soňam soru jogap. Baştan başlar. Ýekece tema var. Näme etmeli? Bolly. Son şu neme edeli Döwlet ağa mesela kim goşulup efire goşulup dinlemek istese şoňa goşular ýaly neme edeli. Halk özlem canly gulagy bilen dinläp ýorsun. Bolýa. Men sepini beren, şoňa görä goşulşarsyňyz. Sag bolun onda. Toýda görüşelim. Sağ olun. Bolýa. Sağ olun. Assalamu